Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Aydın hoş geldin. Hoş bulduk kendine salam. Salam ilgisiler. Aa, Bugün yankı sorular ve düşünceler faslımız. Bugün Aydın bilen çıkış edeceğiz. İyileşlerimiz 3 yança yarım saatlik yankı gerekli, peydalı tema boyunca gururun ederiz. Bugün Aydın bilen şeyle ekrana getireyim. Ne şunun yal bir neme vardı. 1992 yıl, 92 deyip tevelekler olmuyor da bu 89'dan aslında başlanmalı. Yani 92 deyip tevelekler alalı bize. 1992 yılda Türkmenistan'da näme üçün siyasi ve iktisadi reformalar geçirilmedi. Dememiz. Bana sorayan mı? Ya umumu neme diyen yani o sana sorayan gururun beşlik açılması için. Indi bu näme üçün sorayan deyip o sorasan bunu. Yine şu vaxt hazır şu 92. yılda edilmeli zady indi 30 yıldan soň 31 yıldan soň belki de etmeli bolup dursa. Yani şu vaxt edilmeli zady indi yine de etmeli. Şonu etmesen çıkıp bolanok. Indi şeýle bir zat var da yankı şu derýany geçmek için hökman suratda yani bir nemem olmalı da köprü olmalı. Yükün goşun var olsa ya da uçup geçmeli. Bir geçer ýaly nemem olmalı da. Şunu ön geçilmeyendir derya. Deryadan geçer ýaly köprem yok, hiç zat yok. Yine de biz şonu urmalı bolup durursa şeylerak yankı ön edilmeyendir. Ön näçin edilmedi. Indi yine de bar etmeli bolup dururuz. Ne şeylerak deyip alsak has neme bor Aydın. Ne reforma näme deyip baba birinci ondan başlawan bileriz aslında reforma näme diýmek bolýar. Kimin indi yani hemen 3 yıl geçirilmedi ya da 30 yıldan sonra geçirmeli diyen eee onu 100 yıldan sonra geçirmeli aslında. O yani Yani näme etsem garaşyp durýar berde da. o berde maksat azat, erkin, kovdurmuşta yaşamak yani. Milatın maksadı vardır. Kovdurmuşta yaşamak, nesil yetiştirmek, tayarlamak ve o neslin bilimli savatı olmalı. İki noktadır aslında her bir yani cemiyetin toplumun maksadı olmalı. Sanırım sebebi yaşayış yıl geçtikçe kıymetlendir, özünün görüyorsundur. Yani vakit geçtikçe yaşayış şartlar kıymetlendir. Son için sol çetlere problemaları çözüp bulmak için değil ya da konfortun derecesi arttıkça problemlerin artyandır. İkisi bile birlikte arttık bilsen. Dolayısıyla çocukları alıyor, nesil bırak. O gitmek, onu etmek için de azaltmanın elinde olmalı. Yani azaltta olmanın yine nesil yetiştirmek yine biraz kalmış olur. Yani yine 30 yıl geçsin, 100 yıl geçsin, 200 yıl geçsin. Yani maksadı çok olayan olsa, haytan olsa bir cemiyetin e, yani siyasi vaka verilmelidir geçmişine ve reformalar. Şimdi reforma diyen de kendine ne edip düşündürmeli diyelim. Reforma, istendik reforma yani var olan bir aydalı mekanizm vardır ya da bir sistemi vardır ya da yönetim öncesi adlandırabilirsiniz. Yine şunu doğruluğuna tez elden şekillendirmek. Hmm. Yani bir maşinimiz var. Gidip oraya yani o yoran yok. Olmasını ilk katına için o renkini boyanın ile ya da tigirlerini çalışanlar ile yine yörettilen o asıl mesele o motorunu yükseltmektir. Motorunu yükseltmek değilse o yerden motoru çıkarıp başka bir motor koymak değildir reforma demek ayrılı maşını yani motoru arka tarafta olsa şunu alıp ön tarafa koymaktır reforma. Hmm. Yani yanlış zatları doğruya övermeli de. Yani O reform. yanlışını Hmm. aradan ayırayan aradan yani yanlış olan parçaları diyeyim.
Hmm. çıkaryan ve tezeleyen ya da tezesini Hmm. öğretken bir Onda reformu. onda o yine Misal şu için ansat zat aslında değil mi? Yani problemanı görsen ed veraymalı. problemanı hava ve reformalar kemine hemişe reforma geçirilende haysam olsa bir problema vardır ve sen yankı sisteman sen maşinin şu problemanı çözüp bilen oktur. Şoň için şoň oruna täze bir sistema getiriyor. Hmm. Yani problemaları çözmek için başka hiç tabii düşünmeden misal için aydalı biz hazır 12. 13. asırda yaşayan olsak biz ne diyorduk? Bize bir sanat lider gerek ve biz imperiya olmalı diye sistem yani. Yani siyasetimiz imperiya siyaseti olmalı diyorduk. Yaşatabilmek için çünkü hazırki yankı state'ları göz önüne getir. Orta asırlarda yaşatabilir miydik yani? Müm- Taş devrinde de imperiyalar var. Mümkün değil. Mümkün değil. Birleşen Milletler kurulması yine onyalık halkara kanunlar, hukuklar, onyalık zatlarım yok. Çoğu için şol dövürdeki yani reformanı düşündürmek için misal veriyorum. Sen şol dövürde yaşayan olsan yani imperial siyasetin olmalı ve güçlü liderin ya da güçlü akıllı ve yani ne diyelim ama uruşup bilgen elit katlam olmalı. O Uruşup bilgen. stratejik olmalı. Tamam. Şonyalık bir siyasetin olmalı senin. Şonu yetiştirmek için bilimden şona göre olur. Böyle ki devlet kuruluşları şona göre olur. Yani şu gün kurumda ne Sırdar abi dedik. İnsan karşı dedik. Yani ne için fişkili reforma geçirilmeli. Hmm. Yine bir zat var kendine yine reformalar kıyın işlerdir. Kıyın ne taraftan kıyın? Kıyınçılıklar ne de tabii sistema geçiliyor, onu uygunlaşma değil yani. Yani şu an uygunlaşmalı. Senin yani insan bir fikir etmem yani devlet diyende onun kurumaları vardır içinde ya da enstitüleri vardır. Yine o enstitüler şu an göre işler başlamalı ve şu an vizyonunu paylaşıp bilmeli. Paylaşıp diyende şu an vizyonunu e, benimsep bilmeli. Garaz Yani enstitüler birinci onu düşünmek bilen başlayadı. hava Ha. düşünmesen reforma geçirip bilersin. Hmm. Mesela katıken yani reforma yani Putin'in aslında bir reformatör bilirsin kendini. Hmm. Batı kendi reformalar geçirendir. Yeni reformalar hiç kaysam problemleri çözmek için değildir. Yani öz için ya da öz yani, siyaset için reforma geçiriyor. Hmm. Kevri yerlerde de reforma değil yerine de reforma diye adlandırıyorlar. Hmm. Yani Doğru. konstitüsyon bir iki sanık maddesini yükledip ya da koşmaça girizip yine reforma geçirdik diyelim. O öyle olsun. Reforma değil o yani olan manasına düşünün yoksa reforma manasına post Sovyetlerde düşünüp bulan adamın kültürü katı azdır. Hmm. Şimdi siyasi reformadan aydalı siyasi reforma ne diyecek? Hı hı. Yönetebilirler. Hazır Orslardaki siyasi reforma diyende yani Orset gözümüne yatırıp siyasi reforma geçirilse şu ülkenin Orsa'nın siyaseti merkezleştirilendir. O. Moskva bağlıdır. O hatta yine kray deydi, nem avtonom respublika dediklerem merkeze bağlı. O kemine o memesi yok. Yani aslında konstitüsyonel seriden vaktan hiç kilon yok. Merkeze bağlı bir yerde. Yoksa. Şu taydan Yine başlamalı kendi reform. siyaseti merkeze bağlıdır. Moskova'dır, Putin'dir. Hmm. Yine sen şunu reforma eden yağdayında ne edip reforma geçirmeyene, siyasi reforma ne edip geçirmeye. Birinciden yankı kanunların, kanunçuluğun esasında merkeze alıp daraltacağım şey merkezin gücünü. Hmm. Darlamalı olduğu için. İkinciden siyasi reforma geçirilmek için şu ülkenin yine Türkmenistan'dan misal verildi. Türkmenistan siyasi reforması olan da Türkmenistan'da aydalı bir önümçülüğün vardır. Hı O hı. önümçülük neydi? O önümçülük merkezleştirilen olsa o önümçülüğü alayan yani darlayan Türkmenistan'a ehli yerine. Hmm. Yani kâber yani lokal önümçülükler vardır. Olur bağlıklar misal için memurluklar, kanun oluklar.
Aydalı gavun daha çok yetişmeyen olsa sen onu daha çok göçürmene gerek yok. Gavun. Hmm. Siyasi gücün edilişon yani. Siyasi gücü nedir? Yani merkezsizleştirirsin. Yerli hakimiyetler ya da yerli hakimiyet ya da yerli hükümetler. Hmm. Ve konstitusiya sana diye yine prezidentin cevapkarçılığı yine şulardır. Yine yerli e, hükümetlerin cevapkarçılığı yine şulardır deyip ayrıştırır. Misal için prezident okuldaki ya da prezident aparatını dolandıran kim olsa olaysın. Prezident imeli parlament diyelim. Bir parlament vardır. Mektepteki sapakların neçede başlap, neçede oturacağına karar verip bilmeye yöne hay sapakların okulacağına karar verip bilmeye yöne mektepten sağladı. Başlamış saatleri 8'de başlayan, 10'da başlayan onu yerli hükümet cevap veriyor ya da yerli hükümet karar veriyor onu. Onu merkezdeki meclis hiç kili katlaşmana hakkı yok. Yine şun yalıp, yine reforma deyende şov oluyor. Hmm. Kəbri adaylarda aydalı kitap, yani şu sistemanı reform edecek olsa onun içerisine de biliyorsun reformu, devlet tarafı da kapalı değil. Ya da mektepteki okulca kitapları ve yani rastlanması değil yani sapakları. Ava, curriculum. Yine yine şol nemeni düzleyenler aydalı yerli e, hükümet olur. Yönü sağlıklarını düzleyen merkezi olur. Yani paylaşılıyor. Hekimlik, yani hükümet, şu zaten hem paylaşılıyor. Siyasi güçler paylaşılıyor. Şimdi Hmm. ben verdiğim misal veriyorum. Yani o okulçuların neredeyse aslında bilim bulduğu seyrediyor ve hiç mi karışmanı hakkı yok. Yine bilim seyrediyor. Bile o yerli olsun, yani merkezi olsun, olur karıştırılmaz. Yani misal için aslında. Düşündük bilmem için, bilim kıyadaydı. Hmm. Yine reforma şudur. Şimdi iktisadi reforma geleli. İktisadi reformada aslında iktisadiyette kendi bir nemede yok. Yani sayılabilecek çeşitlerin diyelim. Neme var? Açık vardır var. Ondan sonra kontrol market var. Hı hı. Ya da kontrol aşağındaki market var. Planlı iktisadiyet ya da planlı ekonomika var. Ondan sonra yani devlet tarafından dolandırılan ekonomika var. O planlı ya da plansız olup bile kapalı. Birer yankı mixed bir karışık bir biri var. Ben bu görünüşleri sanayan karşılaşan görünüşlerim bular benim. Yani adını sonundan koyuluyor aslında bunları. Her Hmm. ile atılıyla. Yine şonyalık iktisadı sistemalar var. Şimdi açık pazar diyende ona hiç kim katlaşmana hakkı yoktur. Yani pazarın içine tesir etmene hakkı yoktur. Ondan sonra yani kontrol edilen esası üçüsü vardır. Açık kontrol edilen ve mixed ile Hmm. ikisinin karışan görünüşü var. Açık pazar yerine kontrol alan var. O biraz sosyal devletlerle bağlantılı Yine olmalı. bu sen iktisadiyetinde reforma geçiren vaktin ve şu üçünden birini saylayan yine şon uğrunda da işleyen ya da şon uğrunda e, siyasetin şon uğrunda iktisadi siyasetin şon uğrunda alıp varıyor. Hmm. Yani geçiş olmalı. Başka olmalı. Yani şu siyalık hemen dolar 15 manada var. Hemen 100 manada dolar var diyen sistema bolma mümkünçülüğü yok. Hmm. Mesela reformaları geçirilmese kendine şu yardaya geliyor. Şu bu ne deyip bilersin. Türkmenistan'da iktisadi modele bilen yok. Ben ona ne deyip ağıt verip diyecek. Ağıt verip veren adamım demiyorum. Yani Hmm. biri bir gün ama hıkman suratla ağıt verirse bulandır. Hemen alıp Ha, şu günden başladı o vaat vermeli. Yine Sovet dövründeki iktisadiyet aslında yani bir kolonyanı sömürme prinsiplerine dayatılıp ya da şuna göre uygunlaştırıp edilende o iktisadiyet o deyip bolyan bolanok mu? Yani bir imperiya var, kolonyasını sömürüyor. Yine şeyle bir neme kurulandı. Sonra Onam sömürüp bilen oklar temin olamaydı. olamı o şeyledirse evet bir ya, tabiata düşünmedik adamlar imperiya vuruptur da tabii nemelere, hadiselere. İmperyan yaşamak için yankı sömürgeler gereklidir. Toplanıdır. Hmm. İmperya olup bilmek için bir yerlerini sömürüyor ve
Bağlaşıyorsan bağlamak bir yani eseri imperya diye alsam O sömürüp bilmeye, başarmaya ya da şonu becerip bilen olsan içinden parazit zaten. ýalykrak mykan diýen bularynky. Tamam. Host diýilýän ine koloniýa host diýip alsak, şonu ganyny emip ölýänçä neme diýär? Soň başga bir host tap bilse ýaşamana dowam edýär, Tamam. tap bilmese de ýaşan ok. Şu wagt aýdyn neme? Orsaýdyň ýagdaýy şol da koloniýalaryny ýitirýär. Özü bir parazit. Yani günümüzde kıyının önkü Sovet dövrülen tapawutlukda şu wagt Ors imperiyasy gizliň etjek bolýar. Yani Türkmenistany bir döwlet neme hökmünde aýratyn görkezýär. Ene bir taraplyk ýene näme diýär, men hayran galýan. Global dünýäde bir taraplyk bolup biler. Maýdyň soňky döwürler şu zat aklyma gelýär. Global Bir taraf no. olup bilye kendine bir taraf olanda indi bakı bir taraf sözünün gelmesi yanlış. Bak bir Yani, taraf yanlış diýär. mümkün değil. Onlar iki sözün bakı bir taraf sözlerinin bir araya gelmeyi mümkün değil. Sonra Türkmençeden o tarafsız değil yani. Yani bu atı utanç bir zattır. Sebebi bize garaşsız değil. Garaşsız değil. Sonunda boşulmanı Türkmen dilinden alıp boşuturuz. Yani bir tarafta yani tarafsız ya da taraflı tarafsız sözünde olsa bir boşulması önemli olan Farsçadan alıptırız. Yani ne için? Kaysı akıllıgen olabildi. Onu da hayran anladım. Bir taraf bilemek ki o adam dilde o adamdır yani. Ama şu tarafa bak. Prinsip boyunca alınmadığı belli de. Şimdi elbette dili haçan temsilciler, haçan gramatikasını bozan var. Gramatika denilen düzgündür. Dilin ulanış, tepki düzgünü doğru değil mi? Yani yanlış yani. O sözlemin o kuruluşu, yani düzgün kuruluşu. Düzgünü var. Düzgünü olmayan olsa sen garaşsız sözüne, Türkmençesiz koşulmasına koşan garaşsız. Beylekade bir taraf diye. Tarafsız sözüne de tarafsız koşmayan bir taraf yani. Yani bilemem. Belki taraf sözü Türkmençe değil. Şu andan bol. Taraf sözü Türkmençe değil o. Yani olur. Şimdi bir taraf sözünün özü manası ne yani? Haysam olsa bir vaka vardır ve şu vaka sen bir taraf ya taraf çıkıp bilirsin. Şimdi bakı bir taraf demek yine sen özün kendine bakı bir taraf olsan ve kimse var yani gördün yani kıvırtıysa biri zorbalık ediyor diyelim. Sen bir taraf bir geçecek mi? Ahlaksızlık olmaz mı? Ahlaksızlık değil mi? Yani etiketsizlik mi? Ne değil yani? Şu ahlak değilse böyle yani etik taşı. Tamam, etik taşı değil mi? Sen nerede bir taraf varlık biliyorsun. Sen de haklını ve haksızı gören var. Bir bakı bir taraf demek sen hava gelip komşunu zorlasınlar yani bir tarafına koşacak değil demek. O katı ervet zaten utanç zaten. Son için şu Ukrayna'da her gün yankı bilemek yüzlerce eskerini yitiriyor Ukrayna. Orasını diyen zaten sen bir taraf ol diye. Bunlar bir taraf olacak değil deyip kan dökerler, canını verirler. Türkmen'in ben bir taraf bir bayram ediyor. Yo, aydın şeyle tarafı var da günümüzde global dünyada global iktisadiyet var, global siyaset var, yani global politika var. Ve bu gittikçe de yani güçlenmeye de bundan 20 yıl önce globalizm bilen hazırkısı bir değil de bundan 20 yıl son hasam güçlenecek, ütköşük bir hala gelecek. Indi sen köp zady o kaçırma için o bir taraf bolýar. Indi bizdäki bir taraflama aydın ýaňky aýsyň ýaly. Hemme zat mesele boýunça bir taraf. Bakı diýmek şolar. Bakı diýmek o şoňa gelýän bolmaly da. Hemme zat boýunça bir taraf. Yani bir adam hatta ýaňky halkyň özem şeýle aydın hana siz edberiň han diýär bir taraf da şol. Bir taraflyk diýmekde. Ona o şo zatlar üçin gaýtalýan bolmalylar. Niye o misal verdim de halk Türkmenistan'da bir gayet niye halk yok yani cemiyet halk yok bir yani. taraf Ne için yok? Bir taraf demek yok demek. O yok demek. Beni yok hesap edin demek de.
o Türkmenistan'ın çok yalı men yok diye. Batı yok mende. Bir Ya. taraflı çol değil. Mesela sen ondan hissat doğramam gerek değil. Ya. O bir taraf. Aydın Yani bu bir tarafı yok. taraflı o siyasi mesele yani biz asıl nemeye geleldi. Indi Türkmenistan hazır o siyasi ve iktisadi reforma geçirmeli. Doğru değil mi? Yine şu geçirmeli olsa nahil zat o bolmalı. Nahil olsa gowu olur. İyi olmanda hazırki düşüncelerini aytsan sen önümüzdeki o 5-10 yılda başka düşüncelere iyi olmağı mümkün yani. Şu at göreyen zatın. Yine bir Hı zat hı. faydalı reforma o arada. Hı hı. Kendine bizim geçilecek reformalarımız ya da geçirecek. Evet, mesela için reforma olur. Yani reforma devri olur. Hı hı. Yine o reformalar sonku reforma demek değildir. Yani siyasi reforma geçireceksin. 10 yıldan sonra yine bir siyasi reforma Hı mecburluk vardır. Geçirirler. hı. Hı. Ya da 5 yıldan bolsunlar. Hı. Ama be. İktisadi reformanı sen geçirdin diyelim. Sen devre göre yükledin onu. Yani 50 yıldan sonra başka bir zatlar olan bir reforma, yeni reforma gerekliliği ortaya çıktı. Hı hı. Indi kemine reformalar nereye geçirilmeli? Yani birinci edilmeli. Yani reforma geçirmek için birinci elimden hesap etmeli ya da nereden geleni hesap etmeli. Nereden geleni bilmem. Ama nereden geldi? Yani şu güne çelme nereden geldi? Yani şuna sıyın yani sıyın edilmeli. Hı. Yani illüstrasyon mesela sen sondan gelip çıktı. Hı. Yine illüstrasyon etmen reforma mümkün değil. Mümkün değil hava. Esasen hem Reforma siyasi geçirmen reforma mümkün değil. Allah. Siyasi reforma geçirmen seni iktisadiyetin yani Hı hı. dikkat çekmeden yani iktisadiyetin yani reforma geçirmen. Hı hı. Yani misal için yine bir taraflı düşünmek için bir taraflının gerek değerlerini bilmek için bir siyasi gözden geçirmeye gerek de bu siyasi gözden geçirmenin neticesinde siyasi reforma emele gelmeli. Bize hakikaten bir taraflı gerek yeri yok. Bizim regionumuzda o bir taraf bolwan demet bolanok mu kandi yani öňümizde o kimin değişini ulurak görkezip bilse şol neme bolýar-da. Senin bir taraflygyňa seretmeýär. Yani sen aýdym öňem bir gün neme aýtdyň da sen o özüň bir taraf diýip kabul edip bilersiň ýöne. Bunu Talibana nädip düşündirjek misal üçin? Yok sen bir taraflık statusun yani yuridik tarafına sereden de o bizim üstümüze hiç kim çözmez diyeler. Hmm. Bir taraf devlet bir yeri çözüp bilmeye, koşulup bilmeye. Ha. Yani bir taraf değerler koşulup bilmeye, sen içeri işlerine gerek olsa karşılarlar. Ya o bir taraf kaptan, o Afganistan bir taraf değil ol. O Hmm. ne için Türkmenistan'a koşulmasın? Hmm. Al misal üçin. Ha. Aydın sesin gowy gelen ok diye ýöne maňa gelýär ses. Hmm. İyileş. Kesin mikrofona doğru taktırın kendine. Yo arasında neme diýär de şoňa aýdýan bolmaklara mümkin. Bulup Bir biler hili başta kesilip gidýär bir ýarym sekund ýaly şondan olaýmasa. Şu wagt erbetde. indi keminene ildeşlerimize de sorabı, sana da sorayım. Hı. Ee, yankı 89. yıl, 90. yıl, 91. yıl, 92. yıl yankı esir, dargap, çöküp yok oldu. Hı. Ve bir dönem Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan yalık yani karışsız devletler döredi. Kömelek ýalyk çykyp uğradı. Ha o. Şimdi yine soru. Biz bir vatandaş olup, cemiyet olup, şol karışsızlık için näme ettik? Hı. Devlet örgütü olup biz näme ettik şol karışsızlık için? Misal üçin Amerikanalı günümüzün iň güýçlü nemesi de global bir güýç. Bularam wagtynda inglizlerden garaşsyz bolmak üçin gatykän ýyllar urşdylar da. Ha. Ondan soňra içki urşlar dowam etdi bularyň.
yani civil war deyip demeler hem var da O, yani hakyky manyda uruşuldy. Türkiýede edil şonuň ýaly bolmasa da şoňa benzeş waka bolup geçdi. Yani Angliýa ýaly ýurtlarda da reformalar geçdi de, düýpli reformalar mysal üçin padşa nemäni kanun çykarjylygy näme berdi, parlamente berdi Angliýada. Angliýada şu wagt padşalar bardyr. Dowam eder. Ýöne bularyň kanun çykarjylyk güýji ýok. Dine o käbir ýagdaýlarda siyasi güýçler bar da, mysal üçin henize çelli Kanada, Avustraliýa, Täze Zelandiýa, soň ýeneden bir adalar var. Ondan soň haýsy Afrikada da bir ýurt bolupdy. Şolar şu wagta çelli Angliýa bagly. yani korona bağlı. O korona bagly ýöne kanun çykarjylykda ýene nämede öz başdak. O käbir nämeleri vardır yankı Angliýa Karolinaň. Mysal üçin uruşylan bilýär. Adatdan da şeriýaday virus bilýär. Yani onun için hem käbir şertler goýulypdy. Meşe şu şertler bolan ýagdaýynda edip bilýär. Ondan ýerden turup o şunu edýän diýip bilýär oğlan. Şertlere göre. O şertlere göre ýöne reforma geçirdiler. Yani problemalaryny çözüp durlar da. Şu wagt näme bagly ýurtlaryň hemmesi ösen ýurtlar, Angliýa bagly ýurtlaryň hemmesi. Indi kemine bu garaşsyzlyk üçin hiç sad etmesem reforma geçirilmedi. Hiç reforma geçirilmedi. Türkmenistan'da baştan reformalara goýup bolsun. Edilse birinci ýanky siyasi reforma netijesinde kanunu altyapysy göreýe beýleki reformalaryň şoň esasında da geçiriler reformalar. Boşluk bilen. Indi sen reforma geçirmedin. Bir günün içinde Türkmenistan garaşsyz boldu. Ve hiç kim hiç sad etmedi o garaşsyzlyk. Aslında Türkmenistan 96-95 ýyllara çenli gaty bol mümkinçiligi bar. Esir dargaýa Orus etdiýeniň ýanky bir tarapda näme şo ýanky Çeçenistanmy? O Kavkaz taraplara gönüp O gide. ýerde gaty uly problemalary bardy. Ondan soň ýurdun içindäki ýanky ykdysady ýa-da ekonomik problemasy bar. Russiýadan we hiç ýerde hiç hili kellesini çykarmana mümkinçiligi ýokdur. Yani Türkmenistan şol döwür reforma geçiren olsa ona hiç kim näme edýän diýip sorama mümkinçiligi ýok. Ýöne sen reforma geçirmen adyna garaşsyz diýip goýanyň bilen ýöne adyny ýitgetdiň garaşsyz diýip o diýmek näme diýmek bolýar? Mysal üçin kemine häzir aýdaly ýanky genetik ilimleriň doktoru diýse kemine özüne menem şonu diýdim kemine. Bolýan hakykatdan. Bu hakykatda şoň ýaly bolýar şoň kemine. Ýo oň üçin belki 5 ýyl belki 10 ýyl okamalysyň ondan soň käbir ýanky ilmi makalalaryň näçe sany aýda 30-40 sany ilmi makala olan içinde bir ýene bilime täsir eden ýa-da goşan derejeye gelenden soň kemine men ýanky genetik ilimleriň doktoru diýip bilersin. Ýöne hiç sad etmän oňa doktor diýende näme diýmem näme. Ýene şol keminedir. Yani Türkmenistan'a da garaşsyz diýende näme diýmem näme ýene şol öňkü esire bagly ýa-da Orusýa baglydyr. Döwletdir, sömürgedir. Deme ýalak da aýdym. Prikol tutan ýaly da horojuk näme pelwan diýen ýaly. Aýdýalar ýa-da horojukdur. Hiç pelwanlyk bilen ýakyndan uzakdan bir baglanyşy ýokdur. Ýöne şoňa pelwan diýendirler. O pelwan diýen bilen pelwan bolany şeylere bir ýagdaý. Aýdym wagtymyz Şoň ýalyrak ýani kemine bu reformalaryň geçirilmeýärliginiň sebebi Türkmenistan garaşsyzlygyny almady we garaşsyzlyk almak üçin hiç sad etmedi. Sebäbi garaşsyzlyk öz ýurtýarlyk diýilme. Öz ýurtýarlyk oňalyk bir ansat bir zat däldir. Yani doğru bir günün içinde şol mümkinçilik verildi Türkmenistan'a. Ýöne mümkinçilik islendik, mümkinçiligi ulanmak üçin akyl gerekli. Ýöne ol şol döwürlerde olary da düşünse bolýar ýa-da bir empati diýeyim.
Orus yıkıldı diyenine yıkılan sonra 5-6 yıllap inanıp bilen däldir. Hiç kimse Esser'in propagandası yankıdır. Näme zat däl. Eciz bir zat däl. Gatı Sünkün güýçli. geçerli gidýär. Şu insanın sünküneçi işleptir. Esser'in propagandası dünyanın en güýçlü, en näme yankı yadro nämesi olan, yaragları olan bir imperiya ya da bir döwlet diýip şoňalyk inandyrypdyrlar adamları ve o dargady diýen soňam dargaya Esser dargan soňam şoňa inanan ok adamlar. Hiç kim inanan. Ol başta özlerinin öz yurdumuzun prezidenti ýene saýlan wagtynda pikir edýän soňa gülendir beýleki adamlaryň aýt prezident bolarmy, onu bilen soňra Esser gelýär diýip pikir edendirler. Hmm. Ya o propagandanın Yo, neticesi. Niyazam o kabul etmendir. Bir yıl ýalyk bu näçe epesli wagtda gaçyp gezipdir. Hiç kim bolmandyr da. Kime teklip etse şu Niyaz biraz raksam sıkra ekeni. Şol bolupdyr da. Özüni akıllı hasap edýänleriň hiç haýsam o tarafa ýanaşmandyr. Niyazam näme birinci sekreter bolup ýörde Esser'in soňky ýyllarynda. Şonuň üçin hem Yani şol sistemin adamı. Şol sistemi için yetiştirilen adam şol gelýär näme reformasını. o näýli. O fakir näme reformasını. Düşünmeýär o kän o zatlara. O süýjü gepler bilýän eken ýani ona bilinmetdik. Daşda öwründäklere şey diýän eken. Yok o partiýanyň näme bolsa olara ýanky aratyr iskustvosy diýil, aratyrlyk sungatlary öwredip ýalylar ýerite. Näme Esser'in şu tarih meseleden de bar olmaýalyk nämeler. Olara ýörükde öwredilýär, haýsy sözün ýerde aýdylmaly, şoň üçin Esser'de ýanky toplumlara gaty öwrenendirler. Kazaklarda näme diýmeli, özüne näme diýmeli, gaty bilýärler olar. Dawa bilýärler onu ýa. O nämede Göktepe söwüşinden öňden bäri 1860-njy ýyllardan bäri öwrenip bilip gelýärler da. Şeylere Onun için bu araştırmalarını biz almalı. Yani çıkmalı. Yoksa devam eder. Elbette 3-5 fırsat yoktur. Azdır, arttır. Vakti nemedik. Seyredip gören vaktin yağda hiç kaçan olur. Şeylerle tutmazsandır. Şeylere ildeşler o yankı sorularınız ya düşünce pikirleriniz var olsa yaz verin. Oları neme dersin? Biraz aydın yani biz neme düýple o bugün kän girip bilemiz ok. Belki bundan soň sapara bilenme soru jogapda ya da hepden içinde de bolsa da el alıp bileriz bu meseleni. Garaz Türkmenistanda şu birinji siyasi reforma. Gaty möhüm. Indi siyasi reformanyň käbir reformalar hem ykdysady reforma bolup gidýär. Mysal üçin topragyň halka ýa-ni topragyň eýesi halk bolmasy diýeli. Halka berilmegi däl de ýa-ni bu berilme sözü ýalňyş o halkda bolmaly aslında. Ya da halka gaýtaryp bermek diýilen söz dogry borum taýda. Ýani siyasi reformada toprak halka gaýtarylyp berilse bu şol wagtyň özünde de ykdysady reformanyň o düýbüni tutýar. Türkmenistanda ykdysadyýetin nähili boljakdygyny düýbüni tutup berýär da. Şu wagt toprak seninki däligi üçin üstüne uran jaýyňda da neme ýok da ähtiýaçlygy ýok. Kaçan ýykyljak o kimiň näki kellesi agar da senin nemäňi topragyny almak isler. Ya da ine goňşyň neme bolsa, dükany bolsa, o dükany genişletjek, ulatjak bolsa, o neme dip bilýän eken de, alyp bilýän eken öýüň ýykdyryp topragy elimden. Onu gördük ine geçen aýyň ya da şu aýyň başynda mı? Şonuň ýaly bir ýagdaýlar bar bu işin içinde. O galandan soň hepdäniň içinde o gurrun edberers. Ildeşlerimizden şu wagt neme gelen ok bir ýütgeşik aýdym sen neme başga bir aýtjak zadyň bar bolsa dowam edip bilersiň. Men aýtjam kimin ol jaý meselesini ýer toprak meselesine üçin ähtiýaçlygy ýok diýip Türkmenistanda insanyň janynyň ähtiýaçlygy. Yani
hiç bir zat sen canın ihtiyaçlarına garanti geçen değildir. Mesela. Ha. Hiç bir zat yani sebebi şeyle bir zat vardı aydın şu devlet meselesine hem o çuңur gürleşmeli. Sebebi biz devlet diýilende aklımıza gelen zat şu hamala neme devlet bir tanrı o güýjü pulu serişdesi soňsuz halkam bolsa şey dip garaşyp durmaly şo kömek etmelmiş devlet eýe çykmalymış diýilen ýaldama var. Devlet sözünün hakyk manysy hem şöyle ýöne biz öňkü nämämizde alsak biz il bolmaly da il diýmek bizim köne dilimizde devlet diýmek ýa-da Ýewropa, Amerika ýa-da Güney Batary ýurtlaryna gitseňiz state sözü näme peýda bolýar öňüňizde devlet sözüniň ýerine de. Soň state näme bolýar? State diýmek guramalar, guramalaryň bir ara gelip näme harmoniýa demede. Bir bilen kıvapdaş bolup işlemegine olar devlet diýerler. Bizde bolsa bir bütün bir zat görýäs, hatda bu bütün bir zatdan bir sana adam hökmünde görýäs da. Qurban uly misal üçin. Devlet diýende Qurban uly adamlaryň ýadyna düşüp bilýär. Bulam Araplardan galan zat ýöne soň Sowetler döwründe de şoňa meňzeşräk bir näme bardy, rejim bardy. Soň Sowetlerden soňam ýene de şu Araplaryň has ýakynrak bir rejim getirdiler de. Şonuň ýaly bir näme ýagdaý. Emin ayna gyzykly bir zat aýdaýyn. Ýa-da ýalňyşmasam Ülver Ortaýlynyň kitabynda bar. Gaýsy kitabynda gaýsy kitab ýadyma düşen näme ýa-ni kitab ady ýadyma düşenok ýöne içinde nämeleri elalde ýa-ni toplumlary gaýsy toplum näme misal üçin demir batı toplumy näme gün dowar näme ýa-da şoňa meňzeş ýa-ni nämeleri çegiripdir. Aýdaly ýa-ni Germanlar näme esasında ýaşap özüni goraýar ýene şoňa meňzeş. Araplar var. Araplarda ondan sonra İslam bilen yani Araplık dünyaya ayrı kendini. Aslında İslam Araplık, Araplaşma. Araplardaki problema olarda ne için devletlerine yani en ulu problema İlber Ortaylı'nın gören probleması yani institution diyen neyme yok. Kuramalar yok. Şov olman state olup bilmeye mümkün değil. Yani sütünü şov institutionlar ya da institutlar. Yani bunlarda institut neymiş yok. Ona ne öyle düşündürüyor sebebi diye hatta günümüzden misal veriyor. En köp yankı neyme para Araplarda var. Para öyle işini çözmek. O demek neyme demek oluyor? Kanunun üstünlüğü yok demek. Yo dinde de var aydın. Yok olsa para nemesi ne cennete gidecek olsan şefaat diýerler ha. Tanış demek yankı. Şefaat demek tanış demek aslında Arapçada. Tanış üstü bilen diýäsäz. Cennete de tanış üstü bilen gidýän. Yani bu dinde bar. Kıynansak da. Yok. Şu Arapların nämesi olan için bolup biler soňalyk. Yine şoları nämetde yankı Arapların olan yerinde kanun olup bilmeye, kanunun olmadık yerinde kanunun üstünlüğü olup bilmeye, kanunun üstünlüğü yok olsa demek sen yankı örgütlenip bilmeye. Yani institut kurup bilmeyen hiç mümkün değil. İnstitutun esası fundamenti kanunçuluğudur. Yani kanunu vardır, son esasında institut. Yani o institut olma nerede devlet olup bilecek. Onu yankı kitap vardır ya ne için bir devlet vay devletler del deyip. Allah. Kitabım değil o araştırma aslında. Araştırma katı olu. Araştırma. Yine şu kitabı okusanız katı olu düşündürüyor. Misalları öyle düşündürüyor. Yani Amerika'da, Portugalya'nın, İspanya'nın neden işlerini, institutları ve o neyle işleyenliklerini katı olu edip şu kitapta düşündürüyor. Şunu okan yani ulu değil mi? Her gün 50 sayfayı okusanız oturup bilyaniz yani. Doğru. Bu zatlara şu köp zat düşün başlayan şu okan var şu kitapları.
Doğru. Aydın näme geçip bilers eger ýa-ni nämäňe Geçeli. şeýle sonra beripdir ýerleşimiz. Siyasat baba politika diýsen halk bolup gaçýarlar. Politikanyň näme düşündirip geçseňiz. O sosiallaşmadyk politikanyň manysy, o düşünmedik halk reforma manysyny we gerekdigini düşünüp bilermi diye. Sosiallaşmadyk o politikanyň manysyny. O näme diýmek bolýar? Sosiallaşmadyk. Nämäni alaly umumyň o ýani politika näme? O siyasat aslında siyasat politika manysyna gelen ok ulanmaly däl bir sözleriň biri siyasat diýmek, goýun bakmak diýmek. Ýerleşimiziň nämesinde de goýunlaryň suraty bar eken. Umumyň siyasat hakykatdan ýani seýislemek diýilýär, at seýislemek, goýun seýislemek diýilýär. Şol bakmak manysyny berýändir. Yani politika o manyda däl, politika şäher bilen baglanyşykly, medeniýet bilen bilelikde ýaşamak bilen baglanyşykly. Bir näme. Hatda policy diýip bir söz bar, aýdym bilýän, ýa politics, ýa policy without politics, politics without policy diýip bir näme söz bar da gaty meşhur nämede, siyasat bilimlerinde, ýa politika bilimlerinde diýelim. Şo taýda ine politika aslında bir düzgün bilen baglanyşykly, ýöne şu düzgünü elde edýän guraldyr politika. Yani policy düzgün diýmek, politika şu düzgünü elde etmek usuly diýmek. Ýaly bir nämäni gözüňize getirip bilersiňiz. Ine şäherde bir düzgün diýerleşdirmeli. Sen şu düzgünü hemme kim üçin peýda aldygyny ýa-da belki bir topar özü üçin peýda aldygyny çıkıp halk önünde o düşündürüp berýär. Ine şu zat şeýledir, şeýle bolsa o bolar, o ine şeýle problemimiz var, şunu çözmeli diýip o gyýrýar. Ine politika şeýdip emeli elýär. Ýöne siyasat o däl, siyasat goýuny nädip bakmagyň gurrumy gidýär o taýda. Şonuň üçin bizde bu zatlar öğrenip eger o manysy şeýle bolsa, ýöne o politika hemme deýişle umumy problemalara, umumy çözütleriň getirilmesi olmalı, aslı işlemelse şeýle ýöne umum problemleri käbir bähbitlerine de göre çözüp getirip bilýärler de. Şeýle näme? O halkyň düşünjesinde reforma geçirmesi benim pikirimçe okap düşünmeli näme diýine birinji. Näme diýine düşünenden soň reforma geçirip bolar. Mykany diýen, ýani onuň daşynda da bilmedim. Mesela şu an çöküpdür, nähili reforma geçse geçiberýär. Şo ýagdaýda. Aýdym meniň pikirlerim şeýlerek demede. Yok. Yani halkın reforma düşünmeli, kendine mümkün şey olmuş olursa düşünmeli, gereken değil halkın. Yani belli başlı adamlar ya da toparlar vardır, reformanı şolar geçirer, halkın koldar yani reformanı halk geçirmeli diyen ýagdaýynda o siyasi reformanı geçirmek için şu gün yöne koy burada näme diýeli, hak hukuky näme diýeni bilýärmi? Oraz problemany ýalňyş çözjek adamlara reforma geçirmeli diýende. Aýdym sesim gitti. Indi geldi. Hava kemin mümkün değildir, geçirmeli mümkün değildir. Onun için aytmadım. Yani geçirmesin diýmeýän, geçirme mümkün değildir. Şonuň için halk geçirmeli o reformaları. Ona yine ortaya çıkan şahıslar vardır. Reformanı şolar başlar. O halk belki devam edip biler, düşünüp bilsinler reformaları. Doğru. Sebebi yine yankı devlet adamı değil ya. Sözde doğru yanlışına girecekler ya da şol yankı prizmadan dünyaya seyredip bilen adamları göz önüne getirdiler. Misal için en yankı näme diýilýär göze görünýän biri yine Atatürk. En yakın yani ähli durmuşuna göz aýlap bilen, seyredip bilen, görüp bilen täze baklar.
tarihte. Yakın tarihin nemesde. Yakın tarihimiz. Yine Atatürk'ün dünya garayışıyalık, şoňa ýakynrak şahslar reforma nädip geçireceğini görüp bilýär ýa-da edip bilýär, ýerine etip bilýär. Hmm. Häzir onu halka indirsen diýeli, o dereceye indirsen reformany, birinciden onda ýa-da elitleň näme işi bar? Toplumun içinde elitleň näme işi bar? Hmm. Ondan sonra diňe türkmen halky üçin aýdamak benim. Amerika olsun, Ýewropa olsun, ýa-da Fransa olsun, tapagy ýok. Halkyň problemalary gaty, ýa-da kiçi we näme problemalary görýändir köpçülik. Näme üçin suw ýok, näme üçin gaz ýok ýaly problemalardyr. Ýöne ýa-da reforma geçirip biljek adamlaň dünýä garaýşy ol gazyň, suwuň ýenen däl, ol düýbünden beýleki täsirlerine çelini seredip bilýän, görüp bilýän, netijesini görüp bilýän adamlar. Hmm. Doğru. Her reformanyň öz çykdaýjysy bardyr, kemine gaty çykdaýjysydyr, ýa-da çykdaýjysy diýil, faturasy bardyr. Etmeli işem bar onu. Ol etmeli işem bar. Şonam sen ýalňyş edeniň gödüňüne getir. O reformaň dogry bolup biler ýöne onam ýalňyş edýän diýen ýerine ýetiren wagtyň. O taýda da ýa gaty näme ýa başda aňsat diýip aýtdym, o aňsat diýip aýdym men öz nemem boýunça seredýände öz penjeremden. Ýöne umumyň şu Türkmenistanyň bar kadrlary bilen reform etmek gaty kyn. Onun o alternatif çözütler bar. Ýöne ýa-da halk diýip girildi-de. Ýa-da näme sonra. Şonuň üçin. Halkyň wezipesi islendik halkyň, ýani Orsun halkı olsun, Amerikan halkı olsun, halkın etmeli aslında yekece bir işi vardır. Yani içinden saylanıp çıkan yankı bilgili kişileri koğramaktır halkın vazifesi. Halk çoğunu duyacağım yetke ediyorum biliyor çocuklar. Yani ne mani? Sen Cemiyetin gerekli aydın insanların diyen de. bravo. Cemiyet için peydalı insanlar vardır aranızda. Meşoları koğramalısınızdır. Sebebi kitap okuyup bilgili olmak, tecrübe kazanıp bir yerlerde bilgili olmak ve bir zatları başarıp bilmek, onyalık adam sanı azdır. Yani dünyanın neresine gitsen, karetin neresine gitsen git sanı azdır. Yani beylekiler okuman bilirsiniz, ansal şartları okumak, öğrenmek, bilgilerine düşünmek ve fikir öndürmek ansal bir iş değildir. Şoň üçin şoňalyk adamlar bar bolsa, ine şolary cemgiýetiň nämesi, wezipesi ine şolary goramakdyr. Şolary goran wagtyň şol adamlar şol cemgiýeti östürýändir. Hiç haçan yani tarihte hiç ýerde bir halkyň ýa-da rewolýusiýalara seredýände, rewolýusiýalar bolandyr. Fransýada bolsun, başga dünýä ýerlerinde rewolýusiýalar şol ýerde gatnaşan şol ýylatyň sanynyň 5%-ine ýeten o. Rewolýusiýalar hem kemine iň soňunda, iň soňky damjasynda rewolýusiýa bolýar. Ýa-da ýen ýaşamak istemeýänliginden soňra rewolýusiýa başlandy. Şolam 5%-ine ýeten abylar. Ýöne rewolýusiýa edýärler. Şolam ýeterli, 5%. Ýylatyň ýa-da toplumun bir zat islemeginde şol isleýini amala aşyrmak üçin şol ýylatyň 5%-ine ýeterlidir. Harekete geçmeli. Yani aydın ona köpek gurrun etmezse ildeşlerimiz bundan bir yılın sonra noktalarda kendine şu gün katken sorular var. Şu bilen bağlanışıklı. Bu da yığılaştırmalı. Bu reforma meselesinin nämediğini. Şimdi sonra o şeyle ne edip hakiki garaşsızlığı kazanmalı deyip soraktır ildeşimiz. Aydın hakiki garaşsızlığın nämediğini düşünmeli, soň şonu nädip kazanmalydygyny düşündirmeli bolýardy bu temany.
sonra yani. Şeyle. Ol kemine da ne edip kazanmalı. E, Ha, Değil mi? Şimdi sesin gitti ya. kemine Hı hı. yok sesim gitmedi. Ben yani Ha. beynim durdu bir sonra. Hı. Birazcık yani sonra olan için cevap tap bilemem. Yani garaşsızlık için birinciden garaşsızlık isteyen özüne ya da isteyen bir adam garaşsız olmak. Sebebi bir kulçuluk toplumunda yetişenimiz için garaşsızlığı isteyen baramız yok. Diňe sözü bilýäs, Garaşsız oň däme olmak mana için gellenine bilemez ok. yaşamak önemli o garaşsızlığı. Hı. Yaşamasan bilemem. Azatlığı yaşaman ne mediğini bilemem. Yani. Doğudur deyip fikir edeceğin misal için tavukları dışarı çıkar, akşam yine içeri özleri girer. Tavuk. Hı. Yani şol Bu bizde de şol yalvarak bilen o var. buňa şeylerek bir neme berilmeli mikän ýani ine Türkmenistanda gatykän boldy. Köp adam düşünür bu ýagdaýa. Ine pikir ediň bir maşgala bar, o soň är aýal çagalar bar. Äriniň narkomandygyny pikir ediň. Indi şol maşgala ine şol narkoman äre garaşly. Ýa gerek bolsa hemme zatynam elinden alýa, ogurlabam satýar, garaz maşgalany dargadýan bir nemes bar, ýöne garaşly. Indi şol aýal çagalaryny alyp şo taýdan çykyp uzaklaşmaly da. Soň aýratyn öý neme diýär, soň işe girip işläp başlaýar. Ine bu garaşsyzlyk bolýar, ýa narkoman erden. Ya biz şol nemeni bilemiz ok. Ne şol o maşgal aýal maşgalalar bilýändir. Şo narkoman ärinden gutulanna o şeýle arkaýyn ýaňky dem alýandyrlar. Diýindim şundan diýip. Bir şol Cevapkarcılık nemerak. ilgisidir. Yani o Hmm. şeyden taptım şu an. Garaşsız olmak için cevapkarcılık alıp bilmem ben. No. Yani öz yaşayan yerimizde öz maşgalarımızın, özümüzün cevapkarcılığını alıp bilmem lazım. No. Yani Yaş ondan son garaşsızlık diyen zat belýändir. Onu düşünülenden son men häzir näme üçin nämen aýdamak? Bu garaşsızlyk biziň elinde bolsa şoň elinden güýçlen alýandyr garaşsızlyk. Garaşsızlyk hemişe güýçlen alýandyr. Güýjüň yetmese alyp bilmeýär. hmm. Ine şol güýçlen almaly diýen ýerime näme üçin aýdamak we onu aýtmak gerekdir. Biz garaşsızlygymyz üçin gerek bolsa janymyzy ortaga goýup şoň üçin göreşmeli diýsen ýalňyş bolar. Sebebi garaşsızlyk ýa-ni jogapkärçiligi alan günüň seni ýen janyny ortaga goýup bilýän. Çünkü sizin canınız sizin elinizde değil. Sizin durmuşunuz sizin elinizde değil. Son için cevapkar öz durmuşunuzdan siz cevapkar değil. Hmm. Cevapkar olan olsanız yollar yapıp olmazdı. Öz durmuşunuzdan. Cevapkar olan olsa daşına işlemeye gitmezdiniz. Öz durmuşunuzdan. O ýa. İşi Türkmenistan'ın içinde kurnardınız. Yine şu cevapkarçılık yok olan için sen öz canını ne edip ortaya koyacaksın. Yani sen canın orsun elinde. Şoň üçin orus ortaga goýup bilýärsen canım, häzir orus etsiz bizi hemmemizi uruş alyp gitse gidýäs. Höweslen gidýäs. Köpüsü höweslen gitjek. Hawa sebebi ol sen şol gulusen, orsun gulu bolanyň üçin olar sen janyny fida edip bilýär. Ýöne sen öz janyny bir düşünce üçin ýa-da bir prinsip üçin ýa-da bir watan üçin ýa-da bir çagalan üçin fida edip bilmek sebebi o jan senki däl. Yani haçanda şol jana eýes çykarsın, garaşsyk gelersin özü. Bolmasa da şo narkoman neme bilen ýaşaşjak Ol bolmana ayağlam dowam edersin. şol ayağlam ine jogapkärçiligi alyp gaçýandyr. No, Jogapkärçiliğini alýa çağalaryna. Ben seretjek diýip jogapkärçilik üçin gidip işläp başlaýan. Bu zatda jogapkärçilikdir we şoň bilen garaşsyk gelýär bilelikde. Yani men senden has gowusun başararım diýär de ýa narkoman erine. Şeylere bir ýagdaý bolýar. Yine şoň ýalyrak bu zatlar ine Türkmenistanda nämçe informasiýa ýok, internet işlenok ýa-da YouTube'a girmen diýip ýa okuwçylara ýenileri YouTube'a girmen diýär. Sebebi o ýerdäki ýaňky rejim şol zatdan gaty gorkýar, düşünjeden gorkýar. Ol sizin köçäge çykmaňyzdan gorkanok. Sebebi siz köçäge çykan güni olar eýem gaçyp gitjek, ol taýyn olan şablonu. Aýdym Köçäge çyksaňyz
Olar Inan pikir etmän garşylyk görkezler. Garşylyk ýok. Köçe çykan görüňiz gaçýarlar. Ýöne şu köçe çykarmajak bolýarlar. Sebäbi olar gaçmaly köçe çyksa, ondan soň eýelerinden belki taýagy ýerler bilen. Gaçdy. Aydın bir istihbarat maglumatnama aýdyp geçeli kaçma meselesine. Yani ýakynraklarda geldi-de. Yani anyk bir maglumat ýok bunda. Şu Gurbanoğlu diýär-de, ine oturtma prezident de sözde şu taýda. Ine şolan günde gidip gelen wagtda yani 4-5 ortalama çemadan nagyt dollar bilen işe gidip gelýärmiş, yani şol demeden alıp düşürüp Elmydama ýakynynda diýär bir zat bolan ýagdaýynda bir kaçılmalı ya yine bir hareket etmeli olsa kızgın pul gerek de. Kızgın pul değil ya da buna. Nagyt. Şonun üçin ýanynda saklayanmış. Saklayan ekenmişam diýmeýin, saklayan eken. Günde ben so pikirlenip gördüm. Yani ilk başta bir nemerek hakik gülkünç gelýär de soň pikirlenip dursaň o kızgın pul birden kaçıp gitmeli yerler hem belli, rotaları belli olmalı. Barjak yerlerinde yani banktır, oldur, buldur deme bilen kızıklanmalı değil olmalı. Onların pikirli edişleri şeylere olmalı. Yani hakikaten ama o şu an halk o köçe çıksa kaçıp gitme için tayinlikte son yine yankı aydan yeri geliyor. Yani eyyeleri, Gurbanoğlu'nun eyyeleri şol kaçıp gitse işini kaytar ya. Olam o tayda yesir. Gurbanoğlu yesir o tayda. Demek Gurbanoğlu da tutuş garyndaşlaryny yesir edip alypdyrlar da aydın. Şu garyndaşlarynyň giden firma ýene näme diýär, şolaryň hemmesiniň başynda orslar oturmuş da. Kompýuterlaryny işletip berýänleriň köpüsi neçeli orslar diýär. Soň bir bölegi hem ýanky Gülen jemaatynyň nemeleri bar içinde. O şeýle soram geldi-de şu taýda baglap bilir sonu. Yine sen temaga gireli berde yani sosyologiyada ol hukman bilýänsiň bardyr şoňalyk bir näme. Men yani çeşme verip biljek dälse ýadyma düşeni. Yani bir adam gorkujan olsa birilerini hukmany suratda onan biri gorkujandyr ýa-da bir zat gorkujandyr. Yani yankı näme diýilýär ona totalitar rejimler gorku bilen näme balanşyklydyr. Gorku esasında gurulýar da. Iň ýokardaky aşaňdaky, oň aşaňdaky onu gorkuzyp gelýärler. Şoňalyk gorku var. Yani pikir etmem o biz gorkýas ýine hökümet şoňalyk edýär gorkýansa hökümetden. Aslında olaram bizden hem has kän gorkýarlar. O şeyle sonra biz hökümet bilen yani o sözde hökümetde yani hukukdaş hökümet biz olaryň garşysyna göreşemiz yoksa näme diýerler ona ýalňyş nişan mı diýerler. Ýalňyş nişan. Yani Türkmenistanda Berdimuhamedowlere garşy göreşmek ýalňyş bir nişan. Asıl göreşilmelisi Orsetyň propaganda nemes usullary edip beren işlere ýine gaz bizim gazymyz o nirä gidýär, pullar nirä gidýär. Näme üçin Gazprom o taýda, näme üçin ITR-mi, Aretmi nemes bar. İkisi. Owa. Adyny ýetgäň şoňa fantaziýasam şoňa ýetýär. Ýa hiç nemedem ýören oklar bular göz görteli de. Hasap eden oksa aydın bize. Neme diýär-de? Baran diýär bize de. Orslar şonuň üçin ýa göz görteli diýerler hem mazaby. Şeylere bir ýagdaý. O tarapy şol bu işin. Soň ýanky garaşsyzlyk demesine aydyn demedilende yine Türkiýede de bir geçenrek bir advokat tanış bardy da şonuň bilen gürleşdik Türkiýeli. Şol aýdypdy da biz diýdi garaşsyzlygyň näme diýeni bilemiz ok diýdi de soň men näme üçin diýip soradym. Diýdi garaşsyzlyk ugrunda diýdi göreş alınıp barylmady diýdi. Yani halkyň bilincinde aňynda garaşsyzlyk diýip bir zat ýok diýär. Hakykatdan hem şeýle. Türkiýede de ýok. Garaşsyzlyk diýip bir näme. Yani
Bize göre gatı gowy taraplar var. Bize göre gatı gowy döwürlerden, ýa-ni kynçylykly döwürlerden hem geçipdirler ýa-ni. Ýene de näme meňzäp bilmeýär. Onuň ýa-ni dini taraplary hem bar. Soň men pikirlenip näme edip gördüm de onuň dini tarapy agyr basýar. Ýani halyk esasen şu islam nemesinden geçen halklar dinden garaşsyz bolmaly. Ýa bu tarapam bar aýdym bu meseleniň. Dinden garaşsyz bolmak näme diýip üýtgeşik bir näme dersiňiz, ýöne ine şeýle bir zat bardyr. Hakyky dünýädäki hakyky bir problema öňüňize gelen wagtda siz sabır etmek bilen ýa-da Allah'a tawşyrmak bilen çözýänsiňizdir. İslam nemesindekiler şeýle. Ýani şu problemany çözüp bilen ok. Sen haçanda şu problemany men çözerin, Allah'a da tawşyramak, sabır etjek däl diýen günüň o dinden garaşsyz bolýandy. Biz şol döwürlere giremiz ok. Aýdym. Soň näme geçeli? Sonra Gülen cemaatiniň Türkmenistanda oýnan oýunlary diýe. Oýnan oýunlary diýip edil oýnan oýunlaryny gurrun berjek ýalar edip ýazypdyr da. Soň aşagda rol diýip ýazypdyr. Oýnaýan rol da Türkmenistanda oýnaýan rol diýen ýaly bir sora bolmaly düşünşüm boýunça. Yani roluna yetmek hemen elmide ama şu biri hakkında gururun gidecek olsa şu yani gururun gidecek kişiğine ya da zadı qoğu tanamalı da eğer şu an tanamayan olsan yanlış gururun ediyen olmaman batı mümkün de doğru gururun ediyendiğimize kepil geçmek için şu an hemen tanamalı. Şimdi Gülen cemaati ne deyip sorarsanız bir o aslında katı yönetey bir sahada nemede işleyen kontrol nemesi de cemiyete yani toparları alıyor, şoları kontrol ediyorlar. Ona yine din nemesi vardır daşına din bilen boyağı ediyorlar, din boyağı. O dinde realak görünüyor, yani içine girseniz yani katı bir neme var da belki de hakiki dindarlık bilen bağlanışıklı tarafı olmalı şol. Yani pul için hem zat edip bilen bir o cemiyet. Yani aşağındaky gatlak vardır. O täze koşulyanlar, olar yani hakykatdan hem din ýene näme eýle beýle nemede onu görýärler. Yani buların edýän işi içine giren agzalarını, cemaatin agzalarını şahsiyetsizleştirýärler. Elinden kimliğini alýarlar. Onu dine el müdama kontrol edýärler, hatta kim bilen o durmuş gurup kim bilen öýlenjeğine çelli olar karar berýär. Ähli cemaatlar şeýle, dine Gülen cemaati däl emesen bir prinsip boýunça işleýär. Sen olaryň saýlap beren adam bilen öýlenip ýa-da durmuş gurup ýaşap başlasaň, eýem olaryň demesinde hereket etdiň bolýar, ýa-ni çykyp bilmeýän. Gaty kıyın çykmaň ol nemäň içinden. Şu wagtda çel senden şahsiýetiňe dolýar diýerler, öldürýärler seni şahsy nemelerini. Soň elmidama bir üýtgeşik bir zat iýjek wagtyňam ay şu harammy-ka halalmy-ka diýip ýa-da şu dogry-my-ka ýalňyşmy-ka diýip öz başda karar alyp bilmeýän derejäge getirýär. Ýani şahsiýetiň ölmesi diýmek öz başda karar alyp bilmeýän. Bulam ýene de aýdym näme gelýär da garaşly, garaşsyz däl bir kişi bolýar. Soň bularyň bir üýtgeşik ýene bir tarapy var. Elde eden hünärleri vardır, ukyplary. Dine cemaat nemesinde geçýär. Cemaatyň daşyna çyksa kän gerek däl adam bolýarlar, elinden ullakan iş gelen nokta. Bu öz gruppasynyň içinde hakykatdan hem işe ýaraýar öz nemesi, ukyby ýa-da hünäri. Yani şoň daşyna çykan wagtda hiç zat bolup galýar. Aslında daşky neme bilen ýarışyp bilmeýärler. Gaty izdadyr. Yani öz başda pikir bilen nokta. Erkinlik ýok gepim ýysgasy. Ine şonuň ýaly bir neme, ýani ine bunuň Türkmenistanda nähil oýun oýnap biler diýäňiz. Ine iň meşhur zatlaryny aýdaýyn. O döwlet edaralaryna yerleşjek boluň diýip maslahatlary bardyr elmidama. Döwletiň içine yerleşjek boluň. Tanış tapyň, ýene nämeden, eýdiň, beýdiň diýe şonuň üçin şu Türkmenistanda ýokary gözekçiligiň içinde de
Kıbının içinde de şu Gülen cemaatinin nemeleri var ve biz bunların bir neçesinin adı familyası bilen bilýäs. Türkmenistan'ın içinde şu an aktiv iş alıp barýarlar. Onun dışında da yine Akbäwel'in gyzlary Gülen cemaatinde okandyrlar. Gülen cemaatinin yetiştirenleridir. Şu an Türkmenistan'ın içinde bizneslerin köpüsüne eýesi bolmasa da biznesleri ýöredýän CEO mu diýil ya, müdür mü? Şolaram yine de Gülen cemaatinin içinde misal üçün täze aýdyp bir köke şokolat saat öndüren neme vardır. Ne şonun içindäki injinerler vardır. Gıda mühendisleri diýär Türkiýede. Ýa-ni İmit injinerçilik diýip bir neme vardır. Ine şolaram garaz gaty giňiş nemede ýaýran ve Türkmenistan'ın içinden hiç haçanam bulary itip çıkarmadılar. Hatta yegenler diýilen o neme elit gatlaha diýip bilemok aýdym ýa näme diýilýär muňa üstdäki gatlak mı deýin. Şolar şuwunlukça şeýle şuwunlukça üstdäki gatlak dahaklaryň çağalaryny ýene de ine şu Gülen cemaatiniň kurslary, okuwlary hatta çağalar bağlary yetişdirýär. Galandan ine siz demedim. Karar veren Gülen cemaatiniň Türkmenistan'da rol näme? Yani Gülen cemaatiniň agzalary Türkmenistan'daky baýlyklary yurdun taşına çıkması için gaty uly rol oýnaýar, gaty uly kömek edýär. Yani bizi garyplaşdyrmakda gaty uly rol oýnaýar Gülen cemaati. Yeri gelende onu aýdalýan biz samsyk däl, o bilemzok däl. Hemmez adam açyk görünüp dur. Gaty kän adamlaryň ady familyasy bar. Yine Zaman gazeti var, aydın bilýän Zaman. Zaman gazeti boluşy alıp Türkmenistan'da çap edilmäne dowam edýär. Onu işledip ýörenem Hacı diýär bir pökküje oglan Ankara'da okap Gazi näme üniversitede okap baranlardan Marynyň Türkmen türkünde okan ýigit keltejik boýly pökküjedir Hacı. Tanıýandyrlar bunu. Ne şonuň ýaly bir neme işledip ýör. Hatta yine Biznes Türkmenistan diýip bir web sahypy bardyr Türkmenistanyň çygmal ýene näme ykdysat o bu nemeler bardyr aýdym. Yine şonu ýöredýän şol ýa-ni ady Ak Muhammed bolmaly. Şu Biznes Türkmenistanyň nemesini ýöredýän familyasy näme nemelerde görüpdim men geçenki ýygnaklaryň birinde tanıştırdılar da şeýle diýip. Bu zatlaryň hemmesi bilinýär. Ýa-ni Gülen ýa-da Gülenistler samsyklyga salmaly da emma zat ortada Türkmenistany halkyny garyplaşdyrmakda gaty uly rol oýnaýarlar. Ýa-ni kredişimizden gaty uly. Yani orslaryň talan nemesine kömek edýär. Misal üçin täze aý orslaryň nemesini işledýän bir zady. Öňkü KGB'de işlän bir adamyň dogaryny gelip başlyk edip oturdup goýýarlar. Onuň hem daş döwrüň hemmesi FETÖ'cü. Nuru Halal diýdi, ýene näme diýdi. O diýdi, bu diýdi. Şol töwerem nemelerde öňkü goýu FETÖ'cülari diýilýär. Yani Türk nemesinde aýdylanda ýöne o Gülen cemaatiniň agzalary. Bularyň hemmesi aktiv iş alyp barýar. Yani täze aý ýöredip berýän Gülen cemaati, onun pulunu kazanyan orslar. Yine Dadaýew, Madaýewlar bilen bile guruldy. Täze aý diýilen neme. Şeýle aýdym, o başga neme tarapyny ýa-ni gaty giňiş bir temada bu içinden ne desem 5-6 saatda da çıkıp bolmajak, gurumy gutarmajak temalaryň biri bu. Başka aýdym goşmak isleýän diňe ol däl ýa-ni sistema Gülencileň sistemasynda mysal üçin içinde faydaly şolan öz doktorlary ýa-ni mollumlary ýöneleri bar. Ýene şol cemaatdan çykanda şolar mollum däldir. Däl hiç haçanam. Indi sana sonra berjegine Türkmenistan'da bir neçe ýa-ni sunnagat adamy şahyry, yazıcısı, profesörü, doktoru, ministri, zam ministri ýenesi bardyr. Şolar daşa çyksa kim?
Hiç zat. Çopanın bolup bilen oklar da şu taya gelip. Indi Fransa'dan birini al. Hı hı. Fransa'da bir minister olup işlettir, sonra başka yurda göçecek oldu ya da göçtü. O yerde o näle? Yani biliyor. Yani E, statusu kän bir üýtgemes şu. İň bolmanda konsultant konsultant bolýar. bol ya. Oğlum erget zat Veya değil. Yine neme e, var ya. Clinton. ha, Nemäniň prezidenti, Amerikanyň öňkü prezidentleriniň biri. Şu wagt garry adam. Şolam şu wagtam konsultasiýa berýär we her konsultasiýasyna 100 000, 120 000 ýa-da käbir nemelerinde $1 milyon çeldiňe çykyş edip bermesi bahasy bar, soň konsultasiýa bermesiniň bahasy bar. Amerikadaky prezidentler şeýdip prezidentlikden soňky gazançlar şeýdip dowam edýän eken. Men hayran galdym. Clinton şeýdip neme bergisini töläpdirmen şondan bilýän. o kitap Kitap yazı. yazıya hava, kitap yazıya Yani, konsultasiya ne, veriyor. bu eyyem näme diýmek bir yani hili görkezýärdi. Tamam. Beýleki ýasamadyr. Bilen jemaatyndaky hemmesem ýasama zatlar ýöne sömürmek üçin adamlary. Hmm. Yani başka hiç var. Olan dinem yalandır, beyleksem yalandır. Dine sömürmek için. Yani onun için dini ulanıp olayan olsa dini ulanır. Başka bir zat ulanıp olayan olsa başka bir zat ulanırlar. Hmm. Hava. Yani şeyler bular perde de yankı dinlemesem perde yani o dinin o näme düşündürüp gelip berse haçandan näre yankı din aradaky çykyşlarymyzam iýleşler dowam etjekse gyzyklandyrma bildirýän adamlar gatykän. Mesela bilinen ok ve aydın yine din reforması geçirip o bilinir mi deyip soraptır umidi illeşimiz. Din reformasının ön geçiptirme ona seyretmeli tarihte bir yerlerde din reforması olma. Ona seyretmeli son İslam'da reforma geçip mi deyip sonra İslam'da 3 gezek reforma geçti. Yani 3 gezek Kur'an'ımız tazeden yazıldı. En sonuna Abbasiler yazdı. Yani Arapların elinde vakti her hükümet çalışığında Kur'an'am çalıştı. Ya bunu ne hazır açsam bir neme inandırıcı gelmez. Kur'an'ın içinde yazıyor ha. Üyütködülmez diye. İşte problemi de şu taydı da Kur'an'ın içinde yazan için. Demedil ya. Neme tarafı katı üyütköşüktür. Ne bunu bilmek için Arap grajdanlyk uruşy diýip birinji, ikinji diýip näme aýrylýar aýdyn. Ulu söweşler bolupdyr da. Islamy näme döwürlerinde. Hemme bir-birini öldürýär da gyrýar. Nemeler Emeviler bilen Ali'nin izinden gidenler bir-birini gyrýar. Şeýle diýerler. Son kim gazansa şol özüne göre Kur'an yazýar. Son bir 30-40 yıldan soň ol güýçden düşýär, soň onuň ýerine o Abbasiler gelýär, soň Abbasiler görýär, olar özüne göre Kur'any täzeden. Soň Kur'anyň kopýasy ýok, gyzykly tarapy. Mysal üçin 2 sany, 3 sany kopýa bolýar, aýdym ýok bolýar da bunu soň satdyk bilen. O Araplarym kän ýazyp gören millet hem däl. Ullahyn yazıcı bir millet hem bolman soň nemeleri var, hekaýalary var. Aýdýa ýene şeýle bir sahypasy bar, şonu geçýidi diýe. Hakykatdan şeýle wakalar var. Kur'anyň içinde näçe gatykän aýat ýok da. Mysal üçin daşlap öldürmeli diýilýär. Zina edene daşlap öldürmeli diýip Kur'anyň içinde eýle bir aýat ýok. Ýöne diýerler o aýat bardy, o aýaty geçýipdir diýe. Bardyny bilýän bolsaň täzeden ýene de ýazyp ýapyşdyryp bolýar. Şeýle nemeleri var da. Bu näme diýmek bolýar? Bu İslam dininde gatykän reformalaryň geçendigini görkezýär ýene şu wakalar. Bundan başga da gatykän ýerler var. O bir mesele ýöne şuna gelmeli günümizde dini reformasy geçirmek üçin dinini bilýän näçe adam barka? Mena 1 milyon adamda bir sany adam bilýändir diýip pikir edýän aýdym. Olam bilenden soň dinden uzaklaşýar. Ýitirýär ýani. O bir adama din. Şonuň üçin öwreden oklarda din öwretmeýärler. Mysal üçin matematikanyň milyonlap adamlara öwredýärler-de. Doğrudan dünýäde. Matematikany bilýän adamyň sany Kur'any bilýän adamyň sanyndan kän-de.
matematika iň kıyın kalanmayan neme. Matematikanı bilýän adamyň sany Kur'any bilýänlerinden o 100 esse ekan diýip aýdaýyn menne. Evet. Şeýle bir tarapy bar. Soň ine hiç kim dinini bilmeýän bolsa bu reforma nädip geçirje? Yok, reformada o reforma gerekler. Bizde din reforması ve din değilse İslam bir fikir etmem. Türkmenistan'da yankı dine institut ya da dinler institutu mu ne diyor atlanır. Meşruatları halka ve köpçülüğe doğru yani açık görünüşte öğretip bilecek ve o yer bir yani fikir azatlığı ya da fikir etkinliği olan bir yer olmalı ben fikrimce. Ve Türkiye'de ministersiyası var yani mesela. Ne diyelim? Diyanet mi? Hava. Diyanet başkanlığı var yani. Evet, ministerliği değil de başkanlık var mı? Hava. Yine Diyanet başkanlığı var olsa ve şu yerdeki dine seyretken ne içindir din İslam var. O İslam var özem Diyanet diye dinler demek de Diyanet demek dinler demek aslında. Onda ne için din İslam var? Ne için yine bu kategori zaten bir toplum için. Sen dünyaya bir devlet olayan olsan ya da azatlık, erkinlik var diyen olsan ilatında. Onda o yerde ne için din olsa hem mesela öğrenilmeli ve hem mesela halka açık bir şekilde yeterli olmalı. Yani öğrenilmeli güzel. Yani son dünya 3 dinden adatken dinler. Edip bilsen hem mesela yani 3 dünyada 7000'den gowrak din var ýaly. Yine bu zatları ve esasen son geograflarında haysi dinler boldu, haysi dinler neme tesir etti sana, ne tesir etti cevaplarım. Yine şol institut aslında öğretmeli ve öğrenmeli. Bu zatları. Son yok yerinde sen ne din hakkında görmedik biliyorsun sağ olsun. Bu zatlar yani bilmän nemedi bolanokda yani dine reforma gerek dälmiken yani dine reforma däl de dinin öwrelmesi üçin itergi verilmeli yani kömek mi yardım mı yani dini hakykatdan hem öwrenmeli. Gaty gyzykly bir neme ýagdaý hatda aýdyň men sana bir neme aýdyp bereýin. Bugün neme uğradypdyrlar da bizim gruppalarımızdan birine. Yani İslam'a, şeriatta bir adam ağaç kalsa yani çölde ağaç kalyan ağaçlıktan ölecekdiğine korksan öz ayağını kesip yiyip bilyen etine deyip deme veripdirdi. Son benim dedim bir barlap göreyim dedim. Barlap gördüm. Bunu 2015. yıllarda Abdülaziz bin Abdullah deyilen Saudi Arabistanlı bir neme müfte fetva veripdir. Hakikaten hem şeylekene İslam dininde yine ayağınız bilen aydalı göç ettiğiniz çölün ortasından göç edip barýaňyz. Birden yolunuzu yitirdiňiz soň hemme ýanynızdaky azyklar hemme zat tükendi ýok bitdi. Soň iň soň aýal galdy da soň şonu kesip ýyp bilýäňiz. İslama göre. Hakikaten ama o şeyler nemeler var. Ütköşük zatlar var yani öğrenmelidir. Bilmedim ne derecede ahlaklı bu mesele aydın yani ayalın kesibiymek. Yani İslam şuna ruhsat veriyor. İslam dini. Farz değildir. Yok farz değil. Ağaçlıktan ölecek olsan. En azından farz değil. O farz değil en azından. İyi merhem ölüp bolýar mısın? Yani ölmeyecek olsan deyipdir de. Ayarlarım şuna göre durmuşa çıkmalı. Yani onu yenden ölenin olayması. Yani aydın yani Arapların durmuş nemelerin esaslarına bir seyretsen gaty ütköşüktür. Onlar yani şonu cemiyet kabul etmeyen olsa aytmazdı çıkıp. Bazır men ne aydın sana senin düşünmeyecek ya da senin bilmeyen zadını aytmarna. Doğru değil mi? Kabul edilmeyecek bir zat aytma ya. Yani yine çıkıp aytıp bil ya. Ondan başka da nemeler var da meseleler var. Yine näme diýilýär ona? İslamiyetde ayalını entek bäweklikden alıp bilýär şeriatda.
Şeriatda sen öz ayal edecek nemäňi, ine bir bäbek çağı, kız çağı. Şonu alan wagtyň şu meniň ayalym bolýar diýip niýet bilen alyp bilýär. Soň ondan aňyrsy dowamy bar. O dowamlaryny bilmedim onda ekrandan diýip aýtmany. Benim aňrym o bärime gelýär, gatykyn ýanky. Alt Yok kemine. Aa, Onu ayda oturma. o Benim dinden soğut yan. yok, öwrenmek gyzykly diýjek bolýanda diýin. Öwrenmeli. Hakik üýtgeçik taraplary var. Esasen o Kur'any öwrenmelidir. O Kur'anyň içine ýanky özem Arapçasy hem gataňsatdyr. Illeşler ýanky nemesi ýazýarlarda aýdym. Türkçe meali, yeni meali, yeni näme diýip ýazýar. Hiç haýsam bir sany ayet şol nämäň manyny berer. Yok, hökmen suratda şol sözün bir sinonim bolan, ýani şol wagtyň özünde de ikinji bir manysy bolan söz goşýarlar da. Mysal üçin neme diýär, barmaklaryny kesin diýär. Elini kesin diýär, kellesini kesin diýär. Ayet var. Kapırların ayetin nerede dediğini amaydayın. Enfal suresi onun 2. ayeti olmalı. Açıp okan yine şu ayda kapırları diye biz korku yüreğine korku salarız diye şol pursattan peydalanıp siz onların kellesini kesin, ellerini kesin ve parmaklarını kesin diye de. Son şunu näme diýip neme diye yazıptır. Tercümelerde, yani Türkiye'nin Diyanet'inkini okudum da. Parmaklarını kesin diyen wagtda altyapysyny ýok edin diýip tercüme edipdir. Altyapy diýip bir söz var mı? 1400 ýyl mundan. Altyapy diýip bir düşünce var mı? Barmagy nädip altyapyga getiripdir bular? Ýana Kur'anda açyk aýdýar. Men Arapçasyny okan wagtym o gaty hayran alýan bu zatlara. O bu diňe bir nemesi. O gaty zatlar şoň üçin öwrenmege çagyrýanda. Aýdym. Neme okapdym da şu hakykyken de neme diýär-de ateistler diýe musulmanlara Kur'an öwredýär diýip bir neme. Şu atlar gülýärdim, ýani men başyma geleceğini bilemokdum. Bir näçe bundan öňkü wakada. Ýa-ni ýalbarýarlar hakykatdan öwrenin diýip. Olaram ýok, öwrenjek däl diýär-de. Kur'an öwrenmeýän musulman bolup bilermi? Aýdym. Ýene reforma bolmaly bolsa Kur'an öwrenmek bolmaly diýindäki. Meniň nämem şoňa geljek boldum da. Ýa-ni İslam dininde reforma geçiriljek bolsa musulmanlaryň Kur'any öwrenmegine ýa-da öwrenmegine çagyrmaly, ýa-ni bir neme etmeli. Dogurlamaly. Başgaça deme reforma gerek däl, reforma islemez diýin. Onun daşynda. Şu wagt musulmanlar öwrenen okar, öňem şeýleti, öňem öwrenen okdylar. Öwredilen okdy, öwrenmegini islänem okdylar. Şu taýda bir neme kitap bar da içinde, ýa-ni daşy owadan içini hiç kim okan ok, näme ýazýarlar bilen ok. Okutmaýarlar hem okutsa aýdym üýtgeçik zatlar bar onuň içinde. Men ýa-ni käbir zatlar bar, onu aýtmaga da çekinýär. Ýene şo ýanky nemäni aýalyna o kesip ip biler diýilen ýere Kur'anyň içinden çykan bir zat aýdym. Men şeriatda nähil fetva berilişinin usulunu bilýän. Şoň kitaplaryny okudum da İslamiýetde fetva vermegiň usuly bardyr ýa-ni. Metody diýilýär. Ýani Kur'anyň içinden çykmayan o fetva ýokdur. Neme bilen güýçlendirýärler? Hadisler bilen güýçlendirýärler. Kur'anda ýok bolsa hadislere seredýärler. O taýda da ýok bolsa ijtihad edýärler. Ijtihadda da aýdym ýeneden Kur'an bilen hadislaryň nemesin näme diýilýär? Ýa-ni ideologiýasy bardyr. Ýa-ni erkinlik bermän hopsuzlyk astyna alma meselesi var da. Ýa-ni
erkinligi olmayan howpsuzluk hapishanadır. Yani hapishanam nemesinde ijtihad ediyorlar. Yani ijtihad demek hemmesi bir araya geliyor. Ay şu zat şu olsun diyorlar da. Ona ijtihad değil ya. Geliyorlar o ne edeceğini bilen o kitaptan hem cevabını tapıp bilmeyenler, hadislerden hem cevabını tapıp bilmeyenler. Sonra bir araya geliyorlar. Yeniden şu İslamiyet'in nemesinden, çizgilerinden çıkmayan ay şu olsun diyorlar. Yine böyle. Yani garaz bunun usulü var yani metodikası var. Hiçbir şeriatta verilen hükümler, fetvalar Kur'an'dan uzaklaşan değildir. Çizginden çıkan ok. Yani. Yani şu ayağını kesip iğmelsi hükman suratta Kur'an'dan görkezerler var olmalı. Şonun yalı aday var. Aydın devam edip bilirse eğer bu arada açacak zaten var olsa. Yok kendine ama aittim. Şeyle bir soru veripdir. Reforma demek ne hili bolýar? Şonu türkmenlerin hemmesi doğru düşünen ok gayrat et gowu doğru düşündürüp berdiýär. Deforma sözü vardır. Men nemeden başlamakçı. Sonra aydın nemesine aydıp berer. Misal berer yani dünyanın durmuştan. Deforma sözü vardır. Sonra deforma vardır. Deformasiya değil. Deformasiya näme demek? Şeklinin bozulmağı demek. Forma demek şekil demek. Reforma tazeden şekillendirmek demek. Bir zat var. Şol yani elindeki aydalı yine yani motorun gururunu verip de aydın yani ulağın motoru yerini yütkediyen deyip de edil şol vaka nemede bolya aydın. İsrail'in tankları vardır. Merkava deyip. Merkava tankları var. Bu tanklar bütün dünyadaki beyleki tanklardan tapawutlyqda motoru öňde. Merkavaların motoru öňde. Bunun öňde bolmasynyň sebebi näme diýip sorasaňyz, içindäki ekipaj diýilýär, içindäki o tankı ulanýan toporun can howpsuzlygy. Ve motor öňden gelýän, ýani tankyň o belli bir prosenti var. Şol öňden urulýar da. Uly bir prosenti tanklar köplenç öňünden urulýar. Şonuň üçin içindäki adamlaryň ölümini öňüne almak üçin ýa-da azaltmak üçin motoruny öňe goýupdyrlar. İsrail şonuň ýalynda işleýär. Ine bu tanka reforma getirýär, ýani täzeden şekillendirýär. Tankı ýöne problemany ortadan ayırmak üçin. Ýani can howpsuzlyk meselesi var da. Ine Türkmenistanda da Türkmenistanyň garaşsızlyk problemasi var da biz garaşsız diýäs welin içine seredýän polisiýa halka ezýär. Mehemesi halka ezýär, duzak gurýar, töhmet atýar, pulunu alýar, türme atýar. Ýani aýdyň geçen biri Türkmenistanyň içinden jam etdi. Şol nemeden, owadan depeden çıkanlaryň biri şey diýdi de, gurrun berdi. Soň şu ekrandaky nemeleri dinledim diýdi. Şonuň içinde bir gurrun verilmedik yerlerini gurrun bereň diýip gurrun berdi. Nemeden geçen yerlerde gurrun veriljek zat gatken Qur'an awanam tanaýan ekende. O şey diýdi, biz diýdi gahawaly nemede kanalizasiýanyň bolmayan yerinde ýaşadyk diýär. Bilýän diýdi, kanalizasiýa bolmasa näme bolýan diýdi. Öz bokunyň içinde ýaşamak diýdi. Hakykatdan hem öz bokumyzyň içinde yatyp durduk diýär. Hakykatdan yatdyk diýär. Öz nemen diýär. Bunun marsın o deyip gurrun verýär da, owadan depeden çıkanlaryň biri. Indi şu zatlar var da Türkmenistanyň içinde. Soň garaşsyz diýin. Indi şu halk garaşsyz bolup bilýärmi? Ýok, bolup bilen ok diýmek. Bu garaşsyzlyga reforma getirmeli, ýani täzeden şekillendirmeli. Täzeden şekillendirmek üçin hem bir netijeni gördüm. Zulüm. Türkmenistanyň içinde diňe zulüm bar. Bu netije, bunun sebäbini gözleýär. Bunun sebäbini gözleýän wagtyň Orsa baryp ýetdi. Ýani Ors Türkmenistanyň ähli ýüklerini elinde tutup dur çek.
öz isleşine göre çekip yani neme dur da kontrol edip dur. Sen şu yükleri kesmelisindir. Şu yükleri kesya yine şu reforma oluyor. Yani şeyde neme siyasi reformu bu esasen. Şeylere aydın mena şey düşündürüp bereyindeydim yani. Reforma o şekil demek ya da forma demek söz var. Ülkemin yine garajsız değil kolonyadığımızın bir suutnamasına değil. Hı hı. Yanlışmasam yankı Bulagunet bir nemesi vardır. E, Yani o var. Ne diyeyim? Hı. Toplum diyeyim. Hı hı. İnternet sayfası var, makaleler, araştırmaları var. Şu araştırmaların birinde ben okuyacaktım ve Kur'an angırınları yadıma düştü şu okamda. Orsya'nın öz içinde Orslar yani Türkmen'de dini uranmatı maska yeneken diyenotlar yöne dışarıda yani kolonyalarında burada dedim var yine Donetsk, Lugansk tarafında şundalık yani ullanan vaktları maska öğrenilmiş. Hmm. Yani maskalı. Hmm. Kur'an'a da burun veriyor da O maskalı maskalı. öğrenilmişler. Hmm. Biz ölüm biz yankı neme Şonu Azrail biz deyip okuyor yani. Orset çok işi kolonyalarında geçiriyor yani. Hmm. Hocam maskalı oluyor. Yankam şu yankı şayetlan gururundan yenesinden hem malumatları orta toplanma makalada yazılan zaten Orsun öz içinde kendi maska ulanılan noktaya Orsun öz türmelerinde yöne kolonyasındaki türmede Türkmen maskalı oluyormuşlar. Hmm. Yani o yerdeki Orus olmana gerek yok. Orus aylık veriyendir yöne Türkmendir, Kazak, Kırgızdır yani. Onun nemesi yani Hmm. devleti diyeyim ya da pasporda yöne ettiriyen şonu Orus'tur. Bulam hemen soğutmaması kolonya devletinin soğutmaması. Hava kolonya biz. Kolonyalarda çok alıp işler geçirmiyor. Yoksa hem aydın bir kredin yankı tutuş Türkmenistan'da polisiye halka zulüm ediyor. O hem yankı bütün edaralar, kuramalar yankı iş sorap barsanız o tayda da zulüm yankı söyleyerler, kapa geplerle söyleyerler bizde. Ses yazıları var da Vatikan. Şu iş soramana barılan. Demede aydın bu zatları aydiyas bulan telefon ulanmağım kadar ne diyorlar yankı. Telefon götürme ve ulanmağı da. Hakikaten yani bu zatlar görüp biz hazır dinleyen ildeşlerimiz buları sapara başta çıkıp yakmalı ya da başta mani verip olmayan buların ediyen zatının sahnanın anırsını görüp bilen oldu. Sahnanın anırsında yine şeyle fikir edin. Siz restorana vardınız. Restoranda önünüze kovu bir nahar geldi. O tamam kovu iyiydiniz. Yani şu nahar sahnanın yani kuhnyada tayarlanan vakti düştü yere. Yere düştü. Son tazeden yine pişirme için vakit sarf etmezliği için şunu yerden alıp tavaya koyup sizin önünüze getirip verdi. Siz hem iyiydiniz. Yine son şov hemen yakar mısınız yakmaz mısınız yani aşçıyına? Hakiki şeyle vakalar oluyor restoranlarda. Yine şeyle zatlar iyi yalnız. Hatta Nemedia'da aydın bir Türkmen ildeşimiz kurumlarda Nemedi işleptir. Türkiye'de. Nemediyalar ona. Nemediyatlara aydın. Etli ekmeğe değil de neme var yine bir üstünde kıymalı olayan. Pide mi? Pide. O pide pişir yani ekenlerde. Yani Ramazan ayında ağız beklenen ayda. Son bu pide pişiren usta şunu diye yiyenler kapır ağız beklenen oklar deyip her pide tükürüp hemmesine diye erteden akşama tükürüp diye şu pideler diye pişirip beriyat diye. Son 3-4 gün işlep diye son o taydan ayrıldım diye o yankı. Son gurrun verende hayran aldım da.
bilip bilmeýäňiz. Şonuň üçin sahnanyň arkasynda bolýan zatlar biz gatykän maglumatlar bar da, soň hemme maglumatlary bolşýarlar paýlaşyp bolanyk, maglumatyň işlemesi üçin, dowamy üçin diýilen ýaly bir nemeler bar. Bizim hem özümizçe protokollarymız bar diýeli aýdym ýa-ni. Neme dip aýdaly razrak. Araz soň bularyň edýän işini görüp bilýän aňyrsyna. Özlerini alyp barşyny bilýän. Niyetlerini bilýän. Soň bulary ýakmaly däl de näme etmeli? Orsy işleýärdi. Her biri sizden para alan bir polisiýa bardyr. Şo parany alyp birikdirýär. Şonuň bir kiçirek möçber özünde galýar, galan nemesini ýokary gaýberýär. Ýokary ondan ýokary gaýberýär. Olam iň soň Orsiýadyň Kremliniň Türkmenistanyň üstünden seredýän adamlarynyň eline geçip gidýär. Yani sizden alınan para, ne gayı var ya, yöneke bir kirli gayı, samsık gayının sizden alan parası, o bir fikredin tutuş Türkmenistan'ın nemesinden bir neme çıkıyor, sonra Orsiýada gidiyor. Ne edersiniz bunu? Yakmalı elde ne etmelisin bu adamlara? Şöyleler bir yada yani. Şonun için garaşsızlık gerek, onun için hem reforma geçmesi gerekli. Esasen hem siyasi reforma. Yani siyasi reforma diýilende biz yani bakna olmak islämez ok. Yani ýene de garaşsızlyğa gelip çykýar da. Yani garaşsızlygy iteri berýän hem şolda. Biz islämez ok. Biz sistemamizi üýtgetmek isleýäs. Yani dünyada öz baştak özümüz alıp barjak, özümüz karar berjek diýen wagtyň eýän bir siyasi reforma geçirjekdigini işaratyny berýär. Netijesinde de garaşsyz bolýar. Garaşsyzlyğa baglanýan ýerem şolda. Aýdym men ýene köp gürledim. Wagtymyz hem 23 minut töre wagtymyz galdy. Soň din ilkinji reforma bolmaly zat şona dine reforma ýa-ni aýtdyk, dine reforma hukman däl. Reforma diýiljek bolýan bolsa ähli musulmanlary Kur'any öwretmelidir. Şo reforma bolup biler belki. Yani onuň daşynda dine reforma gerek däldir. Şeýle soň aýdym şeýle bir neme bar. Täze Türkmenistanda ýurt ady üýtgäp bilermi diýe mysal üçin Oğuz il diýen ýaly diýip sorapdyr ýerleşimiz. Emine kıymla kolayması. Ya bulam ýene de siyasi reformalar bilen baglanşykly. Mysal üçin näme üçin üýtgetmeli diýilen. Indi o soru var. Şu Türkmenistan ya da Türkmenler özlerini näçe derece Oğuz'a meňledip biler. Yani Oğuz olup bilýäňiz mi? Ya da Türkmenlerimizi alacaklar. Onun için gayret gerektir. Türkmen olup kalmak näme diýmek? Oğuz olmak näme diýmek? Türkmen olup kalmak yine şol öňkü bakna biýirlerine ve Allah'a şükür edip däwirde sorumlu diýip ýaşamak. Yok, gyzykly tarapy bar da aýdym. Türkmen sözü yine Anadolu, Türkiye. Türkmen sözüne yine bir zat aýdaýyn. Türkmen sözü yani ona bilemek tarihten äli yani o berilen attır. Berilen at o. Biz özümüze biz Türkmen diýip şonu kabul ettirmedik dünýä. Onu bize dakılan attır, dakma attır. Özüm o köp ýyllaryň dowamında 400 ýyl dowamında dören dakılan at. Bir gecede de däl. Dakılan attır Türkmen adı. Biz onu bilemek normal aldık. Bir şey yanlış olur. Ya da biz onu kazandık ise öyle. Yine şeýle diýip bir mysal bereli aýdym. Ne 12-nji asra çelli bolan göçler Anadolu'a, yani Türkiye Anadolu'dur adı, yani Anatolia'da.
12. asıra çelli haçandan başlaya 800-nji ýyllardan ýowaşlyk bilen kiçirek ýöne 10-njy asyrda we eýýäm gaty köpçüliklerin göçleri başlaýardy. 11-nji asyrda hasam uly bolýar, 12-nji asyrda hasam ki şol asyrlarda Türkiýe göçüp gelen adamlar hiç haýsynyň ady türkmen däl. Ýöne 15-nji asyrlardaky gelenler türkmen bolup gelýärler aýdym. Şol bir toprakdan ýani häzirki Türkmenistanyň Özbegistanyň yerinden çıkıp gelýärler. Türkiýe gelen wagtlary türk bolup gelýär, Oğuz bolup gelýär. Ýöne 15-nji asyrdan eýýäm göçüp gelip başlanlar eýýäm türkmen ady bolýar da içinde. Indi türkmen adyny nädip göränne gyskaça demetsek Pikirediň daş döwrüňiz o musulman padşahlar bilen dolu. Bularyň hemmesi sizden salgy aljak, sizden esker talap edýär, sizin göçmeňizi islänek, ondan oňa bundan buňa aram gelip gyryp gidýär sizi. Horasan hem şeýle, Harezm şahlar hem şeýle. Ondan soň bu Herat taraplaryndaky häzirki Awganistan tarapyndaky nemeler hem şonuň ýaly. Hatta näme diýýärler oňa? Timurlaryň döwletinde de şeýle. Iň köp göç edýän hem o bizimkiler de ýa-ni näme diýär? Dengesiz göç aýdym. Misal üçin Gazaklaryň göçü bar, kış, ýaz gidýän ýerleri belli. Ýöne bizimki has aktiv göç. Onuň hem sebäbi şol arada galmagy. Bir giden nämäniň padşahlyklaryň, sultanlyklaryň arasynda galmady. Soň bular hem şo salgytlardan, ýene nämelerden, gyrgynçylyklardan gaçmak üçin türkmen adyna ýuwaşlyk bilen kabul etmäne başlaýarlar da. Yani biz kapır däl, biz ine Türk, Müslüman bolan Türklerden diýip nemetmäne başlaýar. Soň bizim sözlerimiz hardyr. Yani dinden çıksaňam ilden çıkma, ýene näme eýle beýle sözlerimiz hem bar. Yani din möhüm bir ýer eýelenok bizim taryhymyzda hiç haçanam. Şonuň üçin hem eýneşiklerimiz hem hiç dine ýakyn däldir. Yani milli eýneşik diýip seredilýän eýneşiklere seredin geçmişe. Yani İslam nemesine ýakynlygy ýok. Şonuň ýaly bir neme. Ýagdaý. Yani türkmen adynyň aňyrsynda gaty o gyrgynçylyk bar. O ýa Araplaryň näme talkan bilen näme iksan söýüş bar da gaty uly gyrgynçylyk edýärler şonda Oğuzlara. Oğuzlara yani gaty gyryp geçýär de ýok. O ediljek derejeye getir. Ýöne kemine çok gul bolan yeri ýok da şonça gyrlanda da. Ine azatlygyň nämedigini bilýän eken. Ana bu ondan bäri näçe ýyl geçti. Yani aslında düşünce has özleşmeli, has ösmeli diýip edýän ýöne ize gidipdir da şonça ýylan. Şonuň ýaly bir ýagdaýy bar bu işin. Yani o türkmenlik nemesi şol. Indi ýa-ni aýdyň sen nämäni aýtdyň da. Häzirkine bir giden bizim ayağımızı askınjak bolup duran däpler bar. Ýa-da diniň bir bölekleri bar. Ýa şu Oğuzlar döwründe şolar ýok da ýani. Onuň ýazatlary ýok. Oğuz, biz aslında Oğuzduruz. Dine biz däl aýdyň, hatda Özbegistanyň köp bölegi Oğuz, Gazaklaryň belli bir bölegi Oğuzda. Indi Oğuz diýilende bir aslında bir aýratyn bir millet diýip hasap etmeliler. Oğuz siyasi bir birlik aslında. Ine Özbek diýen ad haçan çykdy 17-nji asyrda. Kimden alýar? Mongollaryň Altyn Ordanyň dargandan soň bir nemesi, bir begi gelýär. Häzirki neme Bukhara, Horezm nemelerine şo taraplara yerleşýär. Şo taraplara o güýç neme diýär soň Özbek nemesi de näme diýilýär ona? Tiresi.
Hı hı. Şu tiräniň ady, soň şu taýda şoňa bagly bolan raýat diýeli. Özüne bak ne diýär-de, ýa-ni sürü halyna getirýär töweregindäki halklary. Soň şolaram özbek bolup gidýär. Hemmesi hem şeýle. Köp nemelerim. Ýöne o Türkmen hem eýem 15-nji asyrda doğaly Türkmen diýen ady eýe çykyp başlaýarlar. Başga alaçlary ýok. Türkmen diýen ady almasan seni aýalyň elinden alyp gidýärler. Aýdym. Sen näme üçin sen kapır diýe nemede var, Kur'anda var. Kur'anda ayet var, kapırlaryň elinden aýallaryny, malyny, mülküni alın diye yani. Aydın şeyler nemeler var. Elinden ayalını, kıyızını alıp gidiyorlar. Özüne hem öldürüyorlar, özüne hem deyir koyuyor. Yani aydıp verdim ya kapırı. Son yine neme var? Yine bir ayet vardı. Muhammed suresi 4. ayette. Kapırı gören yerinde boynunu kes diye aydın. Yani kapırı gören vaktin hiç hayal etmen boynunu kes diye. Son benim neme diýende söweş ýagdaýynda mykan diýip öňündäki aýatlary, soňundaky aýatlary okuyan hiç söweş sözü geçmeýär içinde bir sana. Yani adaty ýagdaýda kapır gören wagtyň boynuny kesmeli. Yani seni öldürýär, elinden aýalyny, gyzyny, soň gyz doganlaryny, soň goýunyň sürü ýa-ni düýäň, eşegiň näme bar bolsa, gylyjyň näme bar bolsa elinden hem alyp gidýärler. Soň şonu etmejek bolup, bize musulman diýip näme etmeli-de olaryň hataryna geçen bolmaly. Bize musulman, ýani şol musulman oguz bilen musulman bolmayan oguzyň arasyny aýyrmak üçin türkmen adyny näme diýerler? Ýani kod ady aslında bu aýdyň. Türkmen ady kod ady. Yani seret men oguz bolup biler, ýöne men İslam'ı kabul etdim. Yani Türkmen oldum. Türkmenlerden men diýär. Türkmen oguzlardan diýär. Şey diýmek. Oruslan aýal erkek familiýa bilen aýryşýarlar da. Edil öz misal üçin ova familýa soňuna gelýän näme. Şey diýip aýryşdyrýar da. Kod ady. Olam näme o işlemek üçin istihbarat. Olaryň o istihbaraty işlemesi üçin bular kam goranmak üçin de. Soň oguz bolan wagtyň gatkan meseleni çözýärdi. Birinji aýal meselesi çözülýär. Ýa-ni deňlik nemesi gelýär, hukuk deňligi. Ondan soň ýa-ni parlament dolanşygyna geçýär, oguz bolup bilsem. Oguzlar parlament bilen dolandyrylýar. Parlament sözü ýokdy, ýöne toy sözü. Günümizde biz toy diýip şady horramlyk edýäs, ýöne biziň atalarymız toy diýilen wagty problema çözýärdiler. Üýüşmek diýmek toy. Bir ara gelmek diýmekde. Soň şu toýa gatnaşýanlara toygun diýilýär. Toygun. Ýani toyçu diýmek. Yani deputat, ine. Deputatlara, ýani şol meclise gatnaşýanlara toygun diýilýär. Ya mesela hem gowy çözýärler. Nemelere, kanunlara da töre diýilýär bizim atalarımız, oguzlar. Kanunlaryna konstitusiýa diýýärse biz. Konstitusiýa töre diýýärler-de. Yani töre esasında toy geçirilýär. Hazır şu wagtky türkmen aýtsaň, bu toy kim öýlenýär, näme diýipdiler ýöne. Kanunlar esasında problema çözülýär diýmek manysyna gelýär. Töre esasında toy edilýär. Yine şey dip çözüp bilerse, yani biz aslında oguz aýdym, menem özümi oguz hasap edýän. Yani düşünmeyenlere ve men Türkmen diýip bilýän, ýöne men içten, yürekten oguz aýdym. Özüm şeýle hasap edýän, yani kimligim şol benim. Şonuň üçin bu ýene halkyň nemesinde galýa-da ýurdun adyny. Reformalar geçirilecek bolsa bu reformada geçirilmeli mi deyip orta atılmalı bir meselenin biri. Sebäbi oguz bolmak Türkmen olmaktan üstündür.
Onu ýatdan çıkarmaslık gerekli. Sebäbi Oğuz bolan wagtymız bizim güýçlü, yani bizim atalarımız güýçlü döwletde ve siyasi täsirleri bardy. Bir medeniyetdiler. Da şu wagtda eyle däl. Yani Türkmen bolanymızdan bäri hökman suratda birinden gorkup, birinden kaçıp, onun göwnüne alıp, göwnüni tapjak bolup, ýalakalyk edip ýaşap geldik. Yani bunu esasen şu 12. asırlardan hasaplan, 12. asırdan günümüzün asırına çelle şey dip ýaşap gelýär. Şonuň üçin iziňize bir seredin tarihte güýçlü bir zat görüp bolanok. Men Türkmen adında güýçlü bir tarihte bir zat galdyrylan ýerini göremok. Yani Oğuz diýip ýazyn, ya Oğuzhan destany var. Soň ýene de Oğuzlar bilen baglanyşykly Gorkut Ata var. Ýa Gorkut Atany kimler okaýar? Türkiye okaýar, Azerbaýjan okaýar, biz okaýas. Yani beýleklerde ýokdur Gorkut Ata. Gorkut Ata Oğuzlar bilen baglanyşykly. Mysal üçin Gazak, yani Gazaklaryň o bir bölegi Oğuzdur, yani asıl olar Gypçakdyr. Özbegistan gaty garşyk. Oğuzam bar, içinde Gypçagam bar, soň Karlyk var. Karlyklaram bar. Şonuň ýaly hemmesini esas neme aňyrsyny alsaňyz o gök döwlet bilen, yani Hun döwlet bilen ötaýda neme diýip aýrylan şahalar da ýöne nemeni el alsaňyz ýokdur. Ine Göreoğlan bar da, Türkiýede de bar. Köroğlu diýerler de, Göreoğlan. Türkiýede de var. Yani bu Oğuzluk bilen neme. Göreoğlundan aýdym oka. Yani okansyňdyr ol mekteplerde zatda da. Yani Göreoğluny okan wagtym hakykatdan bir neme, bir milletçilik duýgy emele gelýär da. Göreoğluda. Yani Gorkut Atany okan, Gorkut Atanyň demesi daňy gaty ütkeşik täsir galdyrýar adamda. Ya Oğuzhan ol, yani ruhnamadan okaman, ruhnamadaky Oğuzhan Türkmen diye. Oğuzhan hiç haçanam Türkmen olmadık. Oğuzhan Ýalyk bir zat ýokdy. Oğuzhan ýaşan wagtda Türkmen diýip bir zat ýokdy. İman ýokdy. İman ýokdy. Hakyky. Ben Türkmene geçtim. Yani her bir Türkmen Oğuzdur. Yani hemme Oğuz Türkmen däldir. Mysal üçin Gagawuz var. Gagawuz. Nemede? Nerede? Romanya'da mı? Rumanya'da. Doğru değil mi? Rumanya'da Gagawuzlar vardır. Gagawuz demek gök Oğuz demek. Şolar Türkmen mi mysal üçin? Däl. Hatta Hristiyan olar, doğru değil mi? Hristiyan. Yani gök Oğuz. Seredin ol adamlaryň ýa-ni diline hemme zadyna gaty aňsat düşünýän bolýandyr. Olaram biz dinlän wagtda düşünýärler da. Şonuň ýaly bir ýagdaý, maňa sorasalar sen özüňi Türkmen duýýanmy ýa-da Oğuz duýýanmy diýse, men Oğuz diýip aýdýan hemme ýerde de. Oğuz duýýan hakykatdan. Şeýle bilmedim, aýdym onuň beýleki taraplary, ýa-ni ideologiýa tarapy var, ýa-ni şu ideologiýa baglykda syýasy tarap var. Ondan soň hukuklaşma taraplary var bu işin. Halk hakykatdan üýtgemek isleýän bolsa Oğuz bolup biler. Soň üçin kemine ýagny gysgaçasy Türkmenistanda garaşsyzlygy gazanandan soň ýa-ni ýurduň adyna gelip bilersiňse garaşsyz halk özü karar edip bilýär. Başka biri tarafından yani garaşsyz diýmek ýa-ni düşünje sen garaşsyz bolmaly. Özüm için pikirlenip bilmeli. Şu gün adamdan edýän pikiri şol ýa-ni ýasama, saxlaýaşdyrylan hökümet pikir edýär, olsa pikir edýär adamlar. Özüni pikir edýän adam ýok. Hawa. Yani öz behbidi üçin däl diýende, ýene şu behbidi ýok. Bir tarabyň behbidi ýok. Bir taraf. Başka birine kömek edýär onun tersine. Şoň üçin ine bu zatlara ýa-ni birinji bilen syýasy baha berilmeli, illüstrasiýa hökman suratda geçirilmelidir. Illüstrasiýadan kemine men haýran galan zatym illüstrasiýadan ýa-ni
Nämeler korkýar? Orus imperiýasyna hyzmat edenler illüstrasiýadan korkýarlar. Hı hı. Aslında sizin için ol bir sowgatdyr illüstrasiýa. Sebäbi ýönepe bir zat näme bar kemine ýa-ni jandarma diýilýär onlara. Revolýusiýa 17-nji ýylda. 17. yıllara yani. Bolşevikleriň revolýusiýasy. Şu 17. yıllarda deme diye de. Şol ýyllarda ine padşany adarýarlar we o padşanyň jandarmasy ýa-da polisiýa diýelim. Şol polisiýalary Hı bar. hı. Hı hı. İçeride Milisya olaymasa. Yani militan demesinde de. jandarma Hı. diýip geçýärdi. Mümkün hava. İngilizce olan için belki jandarma diýip ýazandylar. Yine şol revolýusiýa ýa-ni halkam diýme, ýa-ni eskerler, urusdan bolup gelen eskerler yankıları padşah hizmet edenleri kırıp başlayanlar. Ve ideologiyada komünizm kırıp başlayalar ve yine kemine sana sonra islendik bir yankı anarşi dören vaatı ya da kaos dören vaatı kaysam olsa bir cemiyette. Cemiyetin akıl derecesine aşağı düştükçe çok kırpkan beklerdir. Doğru. Doğru. Ve şol dövür Orsun an düşüncesine seyredikler. Şimdi elbette şu ülkeden biraz yukarıdır. Yöne şonda da yankı jandarmaların ya da şol polisiyalarının padşan polisiyaları diyelim ya da milisiyaları diyelim. Şolar aslında näme döredýärler? Bolşevikler öz ştablaryny ya da öýjüklerini döredendirler ýurdun içinde ve yankı näme men elimde gany ýok diýip ýazgy berýärler olara. Aýdaly bir polisiýa ile men hiç kimi öldüremok, elbette men padşaha hyzmat etdim şol sistemaň içinde ýöne men hiç kimi öldürmedim, hiç kimi gynamadım, hiç kimi zorlamadım diýip gidip ýankydan bir kagaz aldım. Dokument ýa-da. Şoňa değmeýärler. Ýöne ýankı näme başlan wagty. Revolýusiýa ýankı çatışma diýelim. Çatışmalar başlan wagty kemine olar şol ýankı kagazy berýän merkezlere ýa-da öýjüklere ılgap barwam ýetişip bilmeýärler ýolda öldürýärler. Paltalap öldürýärler, kätmen bilen öldürýärler. Diňe olaram däl. Problema näme? Olar ölmäne razy. Olan çağaları, ecesi, kakası, ayalı, maşgalası, temmesini gıdıyarlar. Bu zaten dünkü olan zat. Yani 100 yıl oldu şu. 100 yıl demek hiç zaten. Yani bu ne için dünkü olan zatlar has ansat görüyorsa yazga geçen zatlar onlar. Sol dövür lüstrasiya edecek deyilen zat yok. Lüstrasyonu halkın özü geçirdi. Kontrolsuz lüstrasiya geçirildi diyelim ya da. Arasatçılık geçirildi. Kontrolsuz olan da yankı jandarmanın çağasında näme günah var? O ervet bir zat. Çağası. Ervet bir zat. Şu gün Türkmenistan'da polisiyalar ya da mehkemeler yeneler. Şol dövrüne şolaram bir gün öňünden gidip alsa olar ya kalın. Näme için alan oksa unan ya padşah yıkılar mı? Padşah yıkılmaz. Yani näme sebep? Özgüvene sebep. Yani birden näme bolýar? Yankı halk ayaklanan wagty. Tolgunma da o. Demäne özem cemiyetin hem yine şu gün Türkmenistan'da yankı mektepleri olsun, çağalar bağından başlap çağalara hiç hili bilim yankı etika öğredilen ok. Bilim verilen ok. Bilimsiz cemiyet ayaklanan vakti ol ömünde çağa, garrı ya da maip diyen ok. Yani bu zatlar ne için gören ok? Şu gün palitalar ya da böyle bile. Çok için lüstrasiya geçirilse ve kontrollü bir şekilde geçirilse yankı institutlan aşağında illüstrasiya geçirilen vakti çağaları öldürülecekler. Beyleki yağdayda Türkmenistan'da yine şu gün ve iktisadi problemalar ve halkın şu gün kahar gazabı neçe derecede yani ölçep bilyen var mı? Yani hem ayrılık taşında yörler, bulçuluk uzatlan hem mesela yani halkın kaharını arttıryandır. Çoğu için şu gün sehel bir zat bilen birbirinin arasında katken uruşandır halk. Ya da gayişlikler yeneler bilye bulacaklar. Polisiya da bilye. Yalnız yere paryalar. Yalnız yere diyelim yankılır.
Yanlış adama aydalı aralı çatýarlar da. çektirdiler. Yanlış adamlara çatan atış olarak yendiler. O Politsiya. hiç sağlam edip Devletin bilmiyor. beýlegisine. Mümkin dälse ol sen 2 politsiya olup bardın, o yerde de 5-6 kişi var. Hatta barwan bilen oklar politsiya bir 10-10 yaş adam bir yerde uruş dawa edýän olsa politsiya şol gerek baryp bilen ok. Baran o. Ýöne bolýa gutarsyň soň ýeke gelerin bilese. Dogran edýär. Baran wagt olary ýençäli. Bizim bir kısane Şimdi şol- oğullarımız şeyle. Indi şonu kemine yurt meşferinde göz öňüne getir. Ähli yurdun ayağa almagyny ýa-da gahar gazany saklaman ýa-da gahar gazany ýa-ni kontrolny bırakmagyny kontrolsüz bir şekilde öwrülen wagty özem aň ýa-da bilim derejesem pes, onam ýörite pes etdiler. Bu halk ayaklanan wagty ol sizin çağaňyz, ýeneňiz, hatda şu adam bolup biler. Belki birine politsiya bilen bir ýerde bir çay içeni gören olsa şonam yankı targetli bolup biler. Bu zat elbet zat ve bu tarihte bolan zat. Ne Orset'te yankı Bolşeviklerin revolüsyonunda hakikaten bolan zat yazga geçirilen zatlar. Şol jandarmalar yankı öýjükler gurulýar, merkezler, Bolşeviklerin öýjükleri. Ine şol ýeri barıp, ine men hiç hili nämem ýok, halkyň gany ýok elimde, men halka yankı onların halka karşı yaran bulunmuyor. O atýarlar, köçe çıkanlar. Karşılık görkedenler. Yani padşah karşı gelenleri köpçülükleyin atılıyor. Yine men şol jenaýatları etmedim deyip barıp kağız alıp bilýärler. Ýöne şoňa barıp bilen oklar. Köçede, halk köçede. Olary görýärler. Ona öldürýär, çağasyna öldürýär, aýalyny, ejesini, beýlekisini tapagy ýok, hemmeni gyrýarlar. Ne ertirki siz pikir edýäňiz Türkmenistanda başga kili bolar diýip. Ýok, kemine we bu gaty gorkunç bir zat. Yok, korkunç özem bu zincirlama gidýän zatda. Erwet tarapy. Yankı onluklar diýenimizden şoň üçindir. Onluklar bolan ýagdaýynda bolýar, bar şoň içinden 8 kişi yankı kontrol ýitiren ýagdaýynda da 2 kişi şolary saklap bilmeli ýa-da birazjyk düşündirip ýa-da birazjyk sowadyp bilmeli. Yani misallara Türkmenistanda iň esasy misaly yankı gaýyşlikler ýenelerdir. O gatken bolýar, o zatlar olar aýdyp näme ýören ok, ýöne gaýyşlikleri, polisiýany, mehemeni hatda urýarlar. Esasen ara içilen bir yer olsa barıp bilýändir. Ara içilen wagty käbir bu ýyllar yankı özüni gorama instinkti diýilýär adamda. Ine şol peselýär. Ve ol yankı özüne jogap beren ok. Soň ýaly ýere polisiýalara, polisiýana urýarlar. Ve beýnansat ene şu beýnansat da ýa-da gowuda tarapan bolup biler Türkmenistanda polisiýalar, hakyky polisiýa ýa-da bir şoň üçin ýetişdirilen adamlar däl, ol çağalar köp säperini. Gören suratlary ýeneleri gelýär. 5-8 ýaşynda akyl bar olar ne derdini düşündirip biljek adamlar. Ne bir ýa-da açıp biljek adamlar dogry diýip bir ýere. Garaz öz ölümlerini özleri ýazýar diýende häzirden. O şu gün meşhuratlar bar. Gynandyrjy. O gater ve şoň üçin illüstrasiýa Türkmenistanda iň esasy illüstrasiýanyň bolýa elbetde döwlet üçin gaty uly bähbitli bir işdir. Illüstrasiýa geçirilmeli, kontrolly geçirilmeli, ýani ýörükde şoň üçin komissiýa bolmaly. Ve dolu şol komissiýanyň kontrolünde we jogapkerçiliginde bolmaly. Ýöne ýok, şol illüstrasiýa gerekdäl diýenler bar. O illüstrasiýa gerekdäl diýenler soň illüstrasiýany halkyň özü geçirýär we özü geçiren wagtdan o saýlap duran o. Kendine kärme, dälme, suud etjek bolan o. Günäsizler, az günäliler hemmesi den derejede cezalandyrylýar. Aydaly ine şo halk ýa-da köpçülük ýa-da bir owaň içinde boldy diýeli 300 adam bolup ýanky gidip 2 sanyk owada polisiýany ýa-da mehemeni gidip maşgalasy bilen gyrsa sen kime günä ýüklejek bolýar, bildirjek bolýar. Mümkin däl. Soňralyk zat barmy? Mümkin däl. Şöyle aydın wagtymyz ama boldy, onam ýatladyň. O temamyza gyzyk ýöne. O kemine wagtymyz olmasy jemläp bileriz. Bir nemeler geçeyin, yankı Araplaşmadan çıksak Oğuzlaşıp biliriz. Oğuzlaşmamıza gerek yok, biz Oğuz barbar. Araplaşmadan çıksak o
Nememize yani üstümüzden maskanı ayırsak o kimliğimiz görünüyor. Kemin o Araplaşmak dilende de Türkmenin kendir Araplaşandan en anlamok ya da İyin göremok yani az adamlar Araplaşanların şeylerini. içinde deyip aytsak o doğrular. O. Sebebi yine Moğollu diyenlerine, iman diyenlerine seyretken yani şol adamların tarihine seyretken ya narkomandır ya alkaştır. Olur yankı Şimdi vicdan azabı sebepli ne medyalar o. yok Kemin vicdan azabı bilemez. Vicdan bağırmalar. Vicdan olsa gidip imam olmaz alkaş adam. Şu, Yöne Moğollu diyelim ya da Moğollu olmaz. Yöne şu zat vardı. Toplumda her kişinin isteyen yani biz sosyal canlı olanımız için çok yaşayan yani toplumumuzda bir yerimiz olmanı isteyiz kendine. Hem işe çoğunyalık hem madem çoğunyalıktır bir yerim olsun. hı. Böyle adamlar tarafından bir benim bir nemem olsun diyorlar. Ne diyorlar onu? Formatım mı? Ne? Yani böyle adamlar tarafından bir kişi Garaz görünüşümüz sahne nemenin geçeyim. merkezinde olmak isteyen esasen Ama cemiyetin. cemiyet bana da üns versin diye. Son yankı narkoman alkaş belli bir vakitten sonra cemiyette olur ona hatta salam veren o adamlar. Son Hı. ol şol yankı cemiyetten şol ünsüne edip kazanıp bile seyretke bular palça gidye bular o yankı yani diye namaz okuyan olsa ola adam molla oldu. Sen şol alkaşı al aydalı başka bir topluma koyan vakın başka yani İslam'dan çıkarıp başka yani Türkmenistan'dan çıkarıp başka bir topluma koysun. Mars'a koydum diyelim. Mars'ta da aydalı kime format koyarlar? Yani kim çaltı ılgap bilen olsa sonra format koyan olsa o adam ılgap başlıyor Hı. yani. Sebebi toplumda yitiren bir zadı var. Beylek adamların ona olan formatı değil. Yani Ya neme şu de yitiren zadını ezik kazanacak oluyor. ezik o Ama ezik. ezik görünmemek Hı. için ve belli bir derecede Yani yani durmuşuna bir mana verip bilmek için ben fikrimce. aydın Şunun o için fikrin doğru. Hatta İslam'ın başlangıcı şeyler. İslam ilk Müslümanlar kerven talançılardır. Yani ben hem iş aydayan da Bedir nemesi vardır. Yani bu tarihini okumalısınız. Ben bu tayda aytsam eyyem neme yala kolyada. Mesela İslam tarihi bilen ilmi damada kızıklanıp neme tapsam okap netice çıkaracak olyandı. Yani ilk Müslümanlar kerven talançıları. Haçan da kerven taalap başlan vakitleri İslamiyet ösüp başladı yankı ya da yayrak başladı. Ne için? Yankı aydan nemeleri vardır. Oğru, cümrü, alkaş, yine neme, alkaş diyen yankı neme de. Alkaş diyelim o. Alkovolik da. ya şu toplumda o görülmeyen Hı ya da hı. hoş görülmeyen Yo nemesi şeyle oldu olan hakikaten takım. hem yine Mekke'den kovuluyor bular. Mekke'den kovulandan sonra ellerinde de hüner yok. Son kerven tağılacak olup 3-4 gece kerven tağılap bilmeyeler. Son en sonunda kerven tağlayalar Ervet tarafa batı köp nemen öldürüyorlar şu tayda kerven e, söydüyorlar öldürüyorlar. Son bir bölüğünem öldürmen şoları yankı eyelerine satıyorlar da fidye deyip bir nemeler vardır. Fidye karşılığında. Hmm. Neme de terör da bu. Hakikaten terör. Neme yesir alya eğer diye şunca pul vermesen biz bunu öldürüyüz diye de. Bunu peygamber aydiya ve peygamberin bir neçesini öldürüyor. Öldürmeyene de neme diyene İslam tarihini okan bunu hiç kim yazan yok. Müslümanların özleri yazıyor İslam tarihinde. Şunun için aydiyan dini öğrenmemiz gerekli deyip emmemizin. Eğer neme diyen olsa. Biraz ya da şeyler hak nemede. Yani aydın senin aydiyan zatın hazırem doğru şol vaktim şeyletti. Yani bu tayda kazanç var diyen her bir talançı gelip ne medyada hatta yine şol alkoholik Müslümanlar var da nemelerine, gırnaklarına celepçilik ettiriyorlar. Adi yadımda yok. Bu Arapça adlar uzun gidiyor da. Son şu gırnak geliyor peygamberin yanına şikayet ediyor. Men diye zorluk bilen celepçilik ettiriyor diye de son. Şonu sözü geçip bile geçen nokta peygamberin diye zorluk bilen ettirmen gırnaklarımıza celepçilik deyip son ayet geliyor. Eğer zorluk bilen celepçilik ettirseniz
Biz olary bağışlar cennetimize koyarız diýär-de. Ýa-ni ettiriveriň diýen ýalmany da çykýar-da bundan. Ine şeýlerek bir näme, ýa bir näme güýji ýetenok Allahyň. Bir alkoholik musulman diýeli. Şoňa güýji ýetmän, o diňe şoň ýaly bir aýat gelýär. Ýa-da o güýji ýetmän däl, şoňa ýaly bolmasyn isleýän bolmaly. Şeýlerek bir. Halmurada ýazypdyr Moldawiýada diýär, Gagavuzlar Moldawiýada diýär. Moldawiýada. Men hem şüphelendim Rumeniýa mykany diýär. Boňşy bolan soň bu ýurtlar bir-birine demedi ýa-da. Şeýle aýdyň jemläp bilersiz, eger başga aýtjak zadyň ýok bolsa. Yok kemine cemlerli wagtymız oturdu birinçi. Hawa geçdi. Hram bilen baglanşykly bir zat ýazypdyr. Öň sapara bilen bir çykyş edenimizde 2 ýyl mundan öň aýdyp geçdik. Hram gitmek üçin taýynyp görýär, hatda arhivlere girip öz izini öçürüp ýa-da käbir zatlary Rus imperiýasynyň peýdasyna dogurlap ýör diýip aýtdyk. 2 ýyl mundan öň gitmek üçin şol işlerini tamamlandan soň gidýär diýip şonuň ýaly bir çykyş etdik. Ýadyňyza düşýän bolsa bu täzelik däl. Gidenne ýa bir näçe aý boldy. Bolýa onda jemläp bilersiz. Aýdyň. Yine bir taraf bolan ýagdaýynda Hram plany bir gelip soň arhivini şekillendirdi. Arhiv şekillendirdi. Yani 2 ýyllap. Ýöne häzir Hram bir zat diýip bilermi ýok? Näme üçin? Men bir taraf diýär. Ýani meni zorlasaň men sana zat diýjekler, men bir taraf diýär. Bayram edeli bir taraf bu näşe. Hiç yani bu zatlar görülýär, bilinýär. Men öňe hakyky bolýan zatlary bilen wagtyňyz ansadan diýjek ýatyp bilmeýär. O bağışlawan bilmeýär. 5 saat ýatarsynız. O ýatmaly diýär. O käbir edilen işleri günäsini töläp biljek bir ceza şekli ýok. Käbir adamlar neden bilmez. Ben onda da aýdyşyň ýaly ýene şo ýanky ceza verilen wagty ýa kän günäsli adamlara bärde gitjek de. Belli zat ondan gaçyp bolmaýar. Mene bärde öňüni almak üçin aýdama. O boljak zat aýdym. Çağalary en atasy mümkin de. Sebäbi täze Türkmenistanyň gurucylary pikir etmän ol halkyň garşysyna öňüne çykyp halkdan olary gorar diýip ýok. Türkmenistanyň gurucularynyň maksady täze Türkmenistany gurmak. Siz bilen ýa-da siz tapawy ýok. Ýöne täze Türkmenistany gurmak maksat şol. Yani o nämesinde ýa-ni halk olan çağlarını gırmasın deyip ona içini soğur ýalyk mümkinçiligi ýok. Täze Türkmenistan gurucularynyň gurucu meclisiň ýa-da emikem işi bolma bu zatlar mümkinçi. Yo emiki bar şol gozgatda şo taýda gozgaldy bu mesele birinji ýa-ni şu zat bar şunuň ýaly bunuň öňüne alyň diýär-de biz hem o üstünde emiki görýär. Şoň üçin hem illüstrasiýony teklip edýäs ýa-da illüstrasiýony geçirmeli diýäs. Bir tarapdan döwlet bähbitlidir illüstrasiýa, bir tarapdan ýanky şu günkü polisiýa diýenler iň erwet tarapam näme bilýän kemine o polisiýa diýenler diýine hyzmat edip özlerine hiç saty ýok. Hiç adam ýok. İşten kovulan günü yankı gedaýyş olaram. Açyk soňalyk mehemesem soňalyk köpüsüň da öýem ýok bolan polisiýa. Onuň üçin arada o polisiýalara öý ýene diýip öý diýende de o öý däl. İşleýänçe işten çykan gün öýüni alýarlar döwlet tarapyndan öý berilýär diýenlere. Ýa-da ýaşaýyş jaý berilýär diýenler. Ol işten çykan gün neçelini berýärler. Ine şol polisiýany maşgalasy bilen gyryljakdyr. Yani onam saklap bolanok. Yani men her hili pikir edip görýän nädip saklap bolýar. Mümkin däl ansadan o zatlary. Onu diňe iş birligi bilen ine şol polisiýalar, mehkemeler ýa-ni meclis bilen iş birligi içinde bolan ýagdaýynda belki saklap bilersin. Başka hili mümkin däl o zatlar. Halk göçe çykanda o halka sen bağışla günämi geçdi diýip bilmeýän ekeni. Yok, o taýda neme ýok da ýa-ni suud
Suudun düzgün tertibi yok o tayda. Hiç zat Gönü yok, düzgün cezalandırma yok. var o tayda. O katı korkunç bir O, yağday ona. Olur geliyor yine politsiyan eden işi yönü köbür zadaydayn. Yine maşgalası yani kahar gazap vardır. Yani kahar gazap bir yere bölüp biliyor. Hmm. Yine şu gün Türkmenistan'da izine övezinde olup olmayacak bitkileri vardır adamın. Kim çağrısını yitirdi, kim başkalasını yitirdi, kim vatanını yitirdi, kim yeniden katıken yitki vardır. Övezinde olup bulunok. Ne emetçinin de olup bulunok. Hmm. Yine ol kahar gazap ortaya çıkan günü o halk şu gün kıyalık ay insan o zadı etmez diyen işler vardır. Ay insan bu iş etmez diyen. Yani ol insan eğer insan ben ol yerde başka duyuyor. Başka bir zatlarından. Gözünü kırpman hiç hile nemesiz, tereddütsüz değil ya. Gelir yan palitsen hem çağlasını, ayağını, maskalasını özlem kırar çıkar gider ve hiç saat olmadık yalı ikinciye gider, üçüncüye gider. Hiç saat olmadık yalı gider. Çekilmez ama zaten. O aydın şol demedi 2020 yıldaki protestler yine nämeler oldu da son şolardan yankı şahsi yapık interviewlar aldım da özüm yankı hiç yazgısız. Nähil oldu, näme oldu deyip son hemmesinde bir ortak bir zat gördüm. Diye şu proteste çıkan vaktin birinci çıkmasa kıyın diye yöne şu bir özek çıkandan sonra izinde ikinci, üçüncü yine de olmaz mı kan deyip yani yengleyen diye de bir näme stresin atılıyor diye yengleyen bir hili begençli bir zat bolýar. Protestlere gatnaşýan diýär. Adrenalin köpelýär ýene näme diýip berdirler demede. Şoň için kimine näme seredende ýa-da ösen ýurtlara seredende o ýerde şu zatlar kanun tarapyndan üpçün edilýändir. Aa, Konstitusiýasy goraýandyr. Nägilelerin köçe çykyp birinji nägilelerin aýdyp bilýän. Näme üçin bu zat var? Ýöne ýere del, olar samsyk del, olar bir kem akıl del bunu edýän adamlar. Bu döwlet bähwitlidir. hmm, Näme üçin döwlet bähwitli? Ine konstitusiýa şu zatlara ruhsat bermese, ýanky nägilelikler, gahar gazaplar içeride birigip başlaýar. Ne şu birikmesin diýip şu zatlara ruhsat berilýär, soň adamlar da birigen o. Gahar gazapları kiçik gaharlary bilen hmm, ýa-da talaplary bilen köçe çykýar we şolary çözjek bolýarlar. Çözmeseler de ýani kiçik nämeler olan üçin kän uly däl we gorkunç bir zat däl. Ýöne şu gaharlaryň hemmesi bir ara birikse Türkmenistan şu gün belki 100 ýyllyk gaharlyk içindedir. Şol ortaya çıkan wagty eýem sen saklap bilmeýän. hmm. Ol näme gelir? Eskeriň ýa-ni şehitlik düşünjesi vardır, şolam gelir. Aa, Ya da o näme de vardır. İň näme ýeri Ýewropanyň ýeri şu. Sparta mı? Sparta näme? Ya da Atina, Afina, Greklerde Grekler de. vardı. Şolarda vardı. Ýa-ni nämesi vardır. Eskerlerinde şolaryň ölüm iň mukaddes bir nämedir şolar üçin. Ova, yankı belli bir döwrü var, gahrymançylyk, yankı Yani gahrymançylyk da şo taýlardan gelýär. ha, ölüm diýse ol näme ölüm däl. Ýa-ni öz azatlygy üçin göreşip ölmek ýalyk mukaddes bir näme Deme, ýokdur şolarda. o söwüş meýdanynda ölen cennete gidýär. Spartalılarda Ha, yankı öz yatağında diýär de, ýatýan ýerinde öz öýüňde ölsen däl. Söwüş meýdanynda ölsen ýa- cennete yankı ýani gidýän diýen ýaly. şolaň çağalyktan yetiştirilip we şolaň düşünjesinde ine keselden ölmek aýyp Hmm. diyelim düşünükli olar ýalyk ýa-da bir erwet zat ýa-da garra ölmek oň ýalyk gowy zat däl ýöne söwüşde ölmek iň gowy zat diýip bilýärler. Hmm. Ine Türkmenistanda da şoga hargada ortaya çykyp halk köçe dökülen wagty şol ýerde ölseler şolam iň näme zat ýalyk bolar. Azatlyk üçin göreşip ölýärler. Öwe sülen gidilýär bu zatlar. Hmm. Yani bulan hemmesini aýdyp duramyň, görülýän zatlar miýitiden gelýän habarlar ne şonu aýtdy. Miýitiniň hem gorkýan zady ýa-da olar hem bolsalar düşürýän bir zat bar, olam nädip kontrol etjek ýa-ni cezalary. Yani halkyň özü ceza berip başlaýar diýe. Hmm. Ol şoň üçin prezident aýdylandyr bu halka bolýar we edip saklaýar, urup kırıp ýene bular aýaklaryna sen horawa bilemiz ok. Şoň üçin ýa-ni çemadanyna pul goý. Hmm. Bir ýerde çala bir zat çıkan wagtam uzaklaşmalylar.
Şeýle. Ama bağışlan vaktininden vatıken O vaktinizi wagt jemläýeli. Iýleşler. aldım. Cemleri sağ olun. Sağ olun ýene-de görüşýänçek indik hepde sapara bilen dowam edýäs.